Aleyküm selam rahmetullah. Oğum yağdaylar. Canınız sağ mı? Aleyküm selam, aleyküm selam. Hoş geldiniz. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Aleyküm selam. Qov Allah'a şükür. Qov musunuz canınız sağ mı? Yok oğlay. Pişim doğurdu. Pişeceğim. Bugün beni bir yere çağırdılar. Şatayda Muhammed Ali'nin ayağı zadı badı. Muhammed Ali var ya boksör. Video paylaştım. Şonunla oturdum gurrun deşik ettim. Şo var, şondan birazcık formal zatlarım hadi. Muhammed Ali'yen bilýän bolsaňyz 60-njy ýyllarda şol Vietnama giden wagty men uruşa geçekkel. Olar näme meni çağalarmy öldürdilermi? Ya maňa niger diýdilermi? Maňa ýa men kim tutdilermi diýip şolar ýalyk suwdyň öňüne çykyp suwdan giden wagtym bu şo ýok. Hemme poýestdaňy elinden alýas diýdiler. Näde? Ýa Muhammed Ali'nin näme aýaly sowgat berdi şunu. Aýaly şudy. Eğer öyle bolsaň. Son kitap sowgat berdim ama. Muhammed Ali'nin kitabı. Aynen hemen şu yalanlarla oturup bir gürleşsen istoriyalar aytıp berýärler etken. Hakikaten gaty dogumly adam eken bolan. Dogumly adam bolan eken. 4 tane aýaly bolan eken Muhammed Ali'nin. Интересно, Ay bolýar da. Şonuň üçin adam bolmak, başarmak gerek bu dünýäde. Ondan ýan bir adam üçin sevişmäni başarmaly. Sebäpsiz ýere, даже diýen eken Muhammed Ali hemme zat sebäpli diýär. Agaç diýär, maksady bar diýär, durmuşda diýär. Agaçlaryň, zatlaryň diýär. Allah Taala hiç zat ýönüke yaratmandyr. Bizem şolar ýalak da adam bar. Adam fakir. Hemme zat sebäpli bu dünýäde. Sebäpsiz zat ýok. Şonuň üçin birazcık durmuşuňyza sebäp goşuň, peýdaly boluň diýip menem size aýtýan, belki meniň akıl berýär diýip oturmaň. Menem şu dünýede belki Türkmenistanda ýaşan bolsadym, meniň gözüm açylmazdy, köp zady. Spasibo. Allah razı olsun. Belki gözüm açylyk bolmazdy. Menem şu baxtly adamlaryň biri bolup Amerika geldim, gözüm açylýardy, dünýä garaşym ütkedi. Men diýip ýaşaýardym da. Men edýärdim da. Ýöne men dälle biz bolmany öwrendim şu ýurtda. Ýagny näle bir adam üçin dälle jemgyýet üçin näme edip bolarka. Şol hatlary öwrendim we pikir edýän her bir adam şolar ýalyk iş etse, ýüreginden bir zatlar etse bara, dünýämiz bara, dünýämiz ýurdumyz has gowalarmy kady pikir edýän. Wa aleykum selam. Hoş geldiniz. Yurdumuz has gowalarmy kady pikir edýän watandaşlar. Dogry dämi? Her bir adam daşda öwregine birazjyk bolsa bir goşant goşsa, jemgyýet üçin birazjyk bir elinden gelen bir zat etse, näle dünýämiz näle bolardy, dogry dämi? Wa aleykum salam. Gowum halyş. Şolar ýalyk hormatly watandaşlar. Görmedikleri täzeden görkedeýin, nä? Muhammed Ali'nin aýaly. Videodan görensiniz. Şeýle bir malaýym jaýal eken var. Ay belki görensiniz adam videosyny YouTube'da da hatta kan çykýardy. Ol Muhammed Ali bilen bir ýerde Tyson bilen oturanda Muhammed Ali bek uklansaran bolýar. Soň maňarda jurnalistler gelýär bolýar. Näme postoýanam şeýledi. Ay ara diýe transa gitýär diýe şeý diýip soň birden oýnaýar diýe boş ssenýede urýar diýe Muhammed Ali garram bolsa da kısmet. Чей подпись, бро? Это жена Мухаммеда Али. Да? Да, она здесь сидела. Этот
4 жена у него, оказывается, было. Какой? Третий, четвертый? Первый это. А, первый, да? Да. Красавчик. Я сейчас История рассказываю. написана, да, или да? Полная? Да, я же был в музее в Кентаки. Я показал им, что я был в музее. Hatta men muzeyde dığımı görkezdim bilýän bir hile gördü begenni. Benim düşünürdim, men dedim Freedom Fighter dedim. Боец за справедливость, за свободу. Şu zatlar aytıp berdim. Olan bir hile oturdu, duygulanyny eşitip bara. Türkmenistan barada aytdym olin kartada görkezdim. Olar ýa ýurdan bamay diýip soraýar menden. Menem bara o dedim Türkmenistan dedim. Adamlar näle çydaýar diýdi, at diýdi, şolar ýalyk bir hile. Bilen bana bir şeyle göz bilen seretdi, bir pahir adamın göz bilen kabuta bir naçar ýalak bir hile içimem bir hile janmam ýanyny bir tarapdan aýny näle seretjek menem şeýde biri gelip bana ýurdun ýagdaýyny şolar ýalak aýdyp berse menem duýgulanarym, gynanarym ýagny bir zulüm gören halkda o biz o kösenýän halk, zulüm gören halk ana dowlamagyna aýdymçylar getirdi. Näçe milyon pul berip halkymyz bolsa internete çıkıp käbiri çağlarını yetim bilen o balnoylar, yetim bilen o kömek soraýarlar. Näme diýjek vatandaşlar? Näme aýtjaksynız? Ya yanlış aýtdymmy bir zady? Aýdyň ýani ýerde yanlış aýdýan bolsam bir zady, ýa-da radylaşmaýan bolsaňyz. Näle görýäňiz şol aýdymçylaryň gelmegini ýurda? Ha? Yarusuzca çağlar var, operasiýa garaşyp oturan. Şolaryň şu pullar nereden alınanlar aýtýaňyz vatandaşlar? Ýurdumyň büdjetinden alandan dälirmi kadi pikir edýän? Elbetde ýurdumyň büdjetinden alýar o pullar. Menem gynanýan şu zatlar görüp, sebäbi biziň hakkymyzy ýyp oturýarlar. Hemme zat Allaha tapşyryp oturmaly vatandaşlar. Allah Taala bize akyl beripdir, huş beripdir, el beripdir, ayak beripdir, hereket edeliň diýip dogry dämi? Näme üçin biz bu bigaýratlara hata soramyz ok, ha? Ne edip ol milyonlar pul götürüp bilýär, aýdymçy getirip bilýär, pul berip aýdymçylara. Näme üçin biz bu zatlara ýol berýär? Vatandaşlar. Birinci sapar içine gowy eken. Gazlat ýançamy. Hawa şolar ýalak mehriban adamlar. Şunu pikir etmeli, ertir pikir etmeli. Näme edip bolarka? Özümizden soň näme goýup bilerska ýüzümizden şonu pikirlenmeli. Näle galoş gowy? Привет, как дела, па? Нормально? Şolar ýalyk vatandaşlar. Bu durmuşda manyny tapmaly. Her adamyň bir ynanýan bir zady bar bu dünýede. Kimse Allah'a inanýar, kimse başga bir zada. Her kimin öz inancı özüne ýöne. Şol inançda adamlar üçin näme izler, näme goýup bolarka diýip pikir etmeli. Gözüňde ötürün. Bir adam ki bir ýurt üçin, halk üçin, watan üçin ihlas edýär. Şol adam şuun bolmasa, ertir bolmasa 5-10 ýyldan belki şol adam halkyň içinde ýagny gowy sözülen güler yüz bilen ýatlanjakdyr, dogry dämi? Şu wagt bolsa Gurban Gulat ereden halk şonu näle ýigrentir. Şu wagt onu yalandan galpatlar bilen özüne gahrman diýdirip, arkadagym diýdirip, arkadag diýilen adam halky aç, kösenip oturka. Çağalar yarawsyz bolup oturka. Şol aýdymçylary getirip milyonlap pul berip aýdym aýtdyrarmy ka vatandaşlar dowlan önüne? Arkadag diýilen adam şu zatlar edermi mahrum vatandaşlar? Ha? Size birce sorak. Edermi şunu ya etmezmi? Arkadag näme diýmek vatandaşlar? Arkamda dağ ýaly durýan diýmek. Ha? Ya ubrav se moderator. Arkadag diýmek kyn günüňde senin arkaňda durjakdyr. Kösenip oturýan senin ýaňda boljakdyr. Arkadag diýmek şu diýmek. Arkadag meniň arkadagym meniň ejem kakamdyr vatandaşlar. Kyn wagtda meniň ýanymda boljak, meni taşlap gitmejekler. Ina meniň ejem kakamdyr arkadaglarym. Ýöne. Eğerde arkadag diýip beren adamym şey dip toy zat etse, toy tutsa, o näle arkadag bolýar? Düşman bolýar vatandaşlar. Ol gahrman bolýar.
Dostum men Allah'a şükür. İyi içerme göz koyupsun ediyen ha. Restoranda men Amerika geleni mer restoranı içeceğim dost. Yiyecek, yiyen çöreğime göz koydum men de. Ha? Açmadım sebebi Alişer ve Abdullah için etmedim. Xahiş ettiler. Etmediydiler, şunun için etmedim. Alişer ve Abdullah meselesi gelse ol это это жена Мухаммед Али. Она здесь была, мне подарила, да. Серьезно? Да. А ей сколько сейчас? 50-го года она, я спросил. 50-го. Пожилая женщина. Серьезно? Приятная такая, да. Так вот почему здесь людей много. Да. Прикольно, а что не сказали? Да я меня спонтанно позвали, я даже. Амин, амин. Аллах хеммемеден разы болсын. Нет, я не женатый. А что, хотите за меня выйти? Ва алейкум салам ва рахматуллах. Биографию? Да. У меня дома есть я тебе завтра принесу. Бокал. Бокал? Я же был в этом музее Мухаммед Али в Кентаки. Я, подарил подписчикам там футболки, бокалы. И у меня один бокал остался, я тебе завтра принесу новый, хорошо? А ему сейчас сколько было бы? И Мухаммед Али? Я точно не помню. Favol. Örjek bolýanlar käb. Käbir gelnejeler jaňat diýär, gyzym bar diýär, sana berjek diýär. Sag bolun. 4 aýalla bolýar da 4 aýala. Güne diýmeýin diýip 4 aýal bilen öýlenip bilerim. 4 tapar. Genejelen güni galmasyn. 4 gyz alsam normal. Ýoksa o genejem gaty öýüp biler. Men gyzym näme üçin almadym diýip, dogry dämi? Men güni diýip bilemok da vatandaşlar. Sada bir oğlum bilýän de berdiňiz. Привет, брат. Он нога болıyor ol. Ого. İnşallah hükman aydan vatandaşlar. Men aksiya etmek, zar etmek hiç gerek mesele değil olunlar. Yani 150-200 doların işi. Benden bana lüboy aksiya edip bolýar. Ýöne birazcık garaşalyň Alişer Abdullah çıkar mı çıkmaz mı? Çıkmasa ondan sonra görersiz. Sağ olun, men tek ýangy ýüçüp bolmaýar. Şoň üçin protest mesele hiç gerek mesele değil o. Ese seriozno aýtýan. Meni влияние maňa ýokdur vatandaşlar. Söz geçip biläjek adam ýok maňa, onu etme, zat etme diýip. Men bir zady kelime goýsam bar, meni hiç kim saklap bilmeýär. Etjekmi diýen boldy. Şoň üçin garaşyp otyr, göreli. Alişer Abdullah inşallah çıksın. Çıkmasa görersin nasip bolsa. Talip Nuri. Хуrsant, tene вообще golunla ýok edende şu taýdan. Näme Nura kimsi diýen. Vatandaşlar ne? Muhammed Ali'nin aýaly bilen görüşdim ýa-ni. Maňa berdi, şunu sowgat etdi. Men bilýän adam Muhammed Ali'nin fanada. Kitabyny sowgat berdi. Käbir zatlar aýdyp berdi bilýän, oturup duýulan ýa Muhammed Ali'nin durmuşundan, şol internetde zatda kem aýdylmaýan zatlar bar. Sen değil Muhammed Ali. Muhammed Ali. Да, брат. Иншаллах. Я контакты взял. Она меня пригласила домой. Öýüne çağırdı. Öýüme geldi. İnşallah öýlerine baran. Görün. Öýlerinde 50-nji ýylla ýa-ni. Ýöne bara men bir zat üstlerdim vatandaşlar, Afro-Amerikanlar bara, gara ýalylar. Şolar garrym bolsalar ken garryla görnen ogay. Ýaş görnýärler, bilýäňmi? Salam aleykum. Как ты, брат, нормально? Yine Muhammed Ali erkek ýaly adam. Erkek ýaly tereden näme etdi? Sistema garşy gitdimi? Gitdi. Elinden hemme zat allar poýsy uruşmanyň. Men bolýar diýdi, men uruşak geldi şol adam. Näme üçin?
Şol adam ýaly bolup bilemiz okmy? Ondan ýan bir adamymyz üçin görüşip biljek ýokmy içimizde, ha? Ana men var, Nuru var, aktivistler var, sağ bolsunlar, görüşýänler. Näme şolarça bolup bilemiz okmy? Dawaýça bir zatlar edelim, o. 5 günlük dünýede izi giderli bir zat edelim. İzimize bir zat koýalyň. Ölüp gidemden soňra bir zat koýalyň ki adamlar bizi ertir. Ey Allah razı olsun, şol şeýle zat etdi. Ого, näle zatlar etdi. Malcolm X тоже musulmanin был, знаешь, да, bro? Ay, bolýada. Näme diýe samsykmay aýarlyň suwud etdi. Sana suwud edeymi jibi? Girde o, gir meniň kanalymda, YouTube, TikTok'ta video paylaşdym. Aýarlar malay var siz erkek ýaly. Käbiriňiz mallan beter ay. Mal haçap mäet ýa-ni gelýärsiň gürkeseň hem göreňiz oga. Mal o bular o. Näme nirde otlaýaňyz, nirden siz iýýäňiz? Näme ot iýýäňiz siz? Doğrudanım. At diýämi, eşek diýämi bir ýere bir sapar da bassa ikinji sapar basan ok diýä. Bular malan beter ha. Vatandaşlar. Ýöne bunyň günäkary Gurbangoly bilen Serdar Berdimuhammedow. Eräli zatlara ýol berýänler şolar da jemgyýetimizi ilamsız edip görüler. Göremoklar bilen oklara. Gözülen görkeseň yok diýä. Neyden alýan hakky? Salamu aleyküm. Selam. Oğum talibim otma. Şükür Allah, özüňiz gowmy? Canın sağ mı? İşler köyüm sağ mı? Kolluya salih. Ömrün olsun var. Allah can ömrünü de etsin sen var. İşin gelsen yara adamlar kân olsun var. İnşallah, inşallah. Amin ağam. Allah Teala edip bilen dokunuyor. Yaşından Bire- öldü eseri var. Sağ ol ağam, inşallah. Vakti gelende ortağa çıkıp görüştüğümüz bolýar. Aleykümselam abi, sen nasılsın abi? İnşallah, inşallah. Vakti gelende meydana olmalı ağamcam. İnşallah. Ava. Aynen hemen. Gurt bilen yatan gurt bolar diýe, şagal bilen yatan şagal bolar diýe. Bize Allah'a şükür daş töwremizde gurtlar var, nöjekler var. Normal adamlar bilen teýäs ol. Hakika dastoyny adamlar bilen teýäs. Şolardan diňe gowdatlar görýäs, öwrenýäs. Her bir adam kimçiligi bar bu dünýäde, kimçiliksiz adam ýokdur. Ýanglışmaýan adamym ýok. Ýöne in gow adam ýanglışyny bilip, ýanglışyndan gaýdan adamdyr, şonu ýatdan çykarma. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Bırak yankı şu. Neydim da? Ha? Muhammed Ali'nin ayarlığına bir video çekipsin yani. Hova? Şu ayarlığını ne suud edeceksin şu? Men tanamam o ayarlığını. Ya bunların Ayarlığın adını Google'a girdi. O neyle adam sen? Samsung o var. Neyle suud edecek diye. Ne men suud etmeli mi sana? Dibiloid. Vatandaşlar kimler bilen görüşüp berse vallahi. Diktatura bir yana. Diktatura bir yana. Ondan soň İşler mi? yo, imbecil o yankı 100%. Ne edip suud edecek diýär. Ne men sana suud etmäre borjum barmy dostum? Wallahi diýän o. Men sen ýalak jahil adam ömrümde görmedim dostum. Sen goňora girdi, olada. Näme diýler? Pişeraňa girdi, pişerada ýaşaýar. Ýaňja açdym. Goňok diýilýär şoňa pişera, goňok. Goňok girdi ýaşaýar dostum. Owa Google, okey, Google işleyen diýerler Türkmenistany. Aslında düşünýän dost, seňem ýagdaýyňa. Google işleyen o internet yok Türkmenistan'a. Ne hadi görecek yankıyını. Olan bir doğruda. Dostum sen hemen sana ayıracak gel vaxtımla. Sen boşu-boşuna zaprosu uğratma. Yine bana zaprosu uğrattı. Govok şol. Dostum Govok'ta girdi. Gör Govok'ta Wi-Fi var mı? Şu arkada şähere 5G çekipdirler dost. Belki arkada şähere girdi Wi-Fi'ye koşulup bilip görüp bilersin.
5'çi görüyor. Arkadan PK oynayanlar görüyor. Arada gördün mü PK oynayanlar görüyen eken. Yüzünü kraskalaptıra ol ayal. İnşallah inşallah. Ol ayal arada yüzünü kraskala da. Näme de şu blogerin adı? Ol efir açar, feu yayım sonunda. Şoňam görüp tura gurban goly. Beri gönül owa. 4K atıňa 4K. 50 adam otur efirde 5 like basýar diýemi? Bar teňlen men taňa aýaçak wagtym ýok. Wi-Fi'ye girdi. Görsen internette, Google'a. Okey, Google diýipdi. Hadi Siri barmy Türkmenistanda? Sere dostum, biz Amerikada şeýle bir zat bar. Hey Siri, can you show me Halila Ali's picture, please? Ene dostum, yankı videodaki ayal şu. Ne şu? Yankı videodaki ayal şu. Halila Ali adı, gördün mü? Şuna Sira diyen ha. Sira diyen olun çıkarıp beriyor. Yani siz internet yok da dostum. Ben sana söylemedim, ben sana imbecilliydim. Imbecill söylemek değil dost. Ne mi diyen sana dost? Ben sana vaktimi ayırıp sana hadir kim degende da kazar etmeli mi? Neyle gurrun et diyen dost? Kaya vakt men ucublayatsa diyen dost sen yala alma bağdığına. Ova Müslüman ol, elbette. Adını ne söyledin? Halila. Halila Ali. Esselamu aleyküm. Oğum yağdaylar. Bular yağlı oğlum dersin, öğütmedim. Bol yağlay dostum. Sen neyemi niyet bilen gelenin men kovul yani. Görüyen vatandaşlar, bunu yağlı adamlar. Pakir sıraya in sonuna. Diyeceğin diye, sonun pakir sıraya. Dostum pakir knopka adırak bas. Berde pakir knopka işleyen ok. Yok le gülüyorlar. Ova davayt yasaklı temamda gayet geleyin. Vatandaşlar, ne mi diyen şol var arada? Yani ay yolu mu, ak yolu mu, son Türkiye'de aydınçı getirip, zar edip Türkmenistan'a ondan da aşarıyam. Ol aydınçıları getirip kanserden bolmayanlara. Adamlar getirmeyenler, adamlar komentariyada okudum. Ay bolon öwre bizem gelýärmeli, kenek zar edämeli, kenek adam bizem çağırameli, kenek zar edämeli. Doğru mu şol ya adamlar getirmediler mi? Adam yok diýe. Görýän daş adam jimlememe gorkýarlar. Vatandaşlar, yer titrepdir de Türkmenistana diýe. Bilemok dost, eşitmedim. Urwan Gulynyň özü keyip sapa sürýär, büdjetiň puluny, ýaşa, keyip sürýär. Halk bolsa kösenýär, zat etýär. Näle bollay durmuş vatandaşlar. Я уже сказал, бро, по этому поводу. Меня попросили не делать ради Алишера и Абдуллы. Я поэтому отклонил на некоторое время. Посмотрим. Simge, men bilemok. Başlıken men dinlemok. 4-6 bal. Wow. Allah kömek etsin. Ümid ediyen inşallah ağırdat yoktur deyip fikir ediyen. Oo vatandaşlar. Wa aleykümselam. Ayda otur dostum ya. Ayda piktur tapağı yok. Edermenin maşinlerini otladılar mı? Bilemok dostum, haberim yok. Edermen näme? Firma mı ol näme? Wa aleykümselam gowmy. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Neçiksiz ýaxşymysyz? Keyifler maymunmy? Tinçmi, salamatmy? Allah kömek etsin. Aýeje menen gürleşdim maňa diýmedi yer titreme zat boldy diýip, normal diýme da. Normal diýer. Gow Allah'a şükür. Özüňiz gowmy? Bir çalışylýar, başga ogurlar gelýär.
Vatandaşlar inşallah garaşıňadyr. Aýdyp oturna takoy video gelýär o narkotizel barada. Men size Türkmenistanyny aýal gyýdylara kim zulüm eden, gyýdylaryň namasyny degip, aýal gyýdylaryň namasyny degip, bir adamlar türmäge basyp narkotik öýlerini oklap, daýdym haramzadlaryň atlaryny aýtjak. Şu wagtym sistemada işläp berenler. Taýýar bolsunlar inşallah. Neşe gullugy? Giýje ukyňyzy kessin sizin haramzadalar. İnşallah var Allah Taala meniň elim bilen sizin jezaňyzy bertirsin. Amin. Amin diýip ýazyň dogançyklaryň. Haramzadalar var. Amin. Amin amin. Amin. Donald Trump ama aminliydi. Sağ ol Donald dayı. Sağ ol amin. Bolu amin. İnşallah. Sağ olun. Yetik. Nurin çağırdı talip. Nur ağa bilemok. Menem eşit doýmaysym. Yarım saat ken aşağı kel efir. Birazcık açık işlemim var. Video material taýýarlamaly. Ulu material vatandaşlar. Bilemok 2 video belki boljakdyr. Täbäbi yaman aňyrdy. Ulu materiallar şoň işlemeli üstüne oturmaly. Bilýärmi? Olan wagt gerek birazcık. Ýöne inşallah gaty gowy video geljekdir vatandaşlar. Pişijigimde Assalamu alaikum. Başyrak bolsaň gel efire. Давай, Трона, рота подъем. Давай. Gol Allah şükür. Gele doğluğun olar ederler, doğluğun barada gurrun ederler. Davay, sağ ol. Vatandaşlar pişijegim hem düğün doğurdu. 4 sancak çağası bolly bäbejigi. Gynasap da birini yitirdik. 3 sancak galy. 3 ak biri Sinyaşkatda bolmadı. Ay, näçe etdik bir sagatla okuladyk, gaýtyryp bilmedik gynasakda. Ay bolýar-da näme? Çağasyny iýmesin diýip onu aldym, giýje jaýlak göberdim öýümizin öňünde. Ýagşam ýagyp otyrdy. Trapka dolap jaýlak göberdim pişije. Inna lillahi ve inna ileyhi raciun. Ve istinu Аллаху вернемся. Поистину мы принадлежим Аллаху и к Нему наше возвращение. Аллах'tan geldik ve Allah'a gideceğiz. Ay ağaç öýümüň ýanyna ot berip bady. Şataýda jaýlak gördük. Abi çekiniyorlarsa yani kendileri bilsin abicim yani biz. Konuşmayacaklarsa problem onlarınki abi. Enli reportaj. İnşallah narkotizel vardı vatandaşlar. Narkotizel. Yaşacı gyýdyları, gelinleri näde pytk etdiler o. Erkek ärining öňünde ýalangaçlap gyýdy iznasil edip bilýärmi habaryňa barmy şu datlary? Ýaşy 13-14 ýaşly gyýdy getirip kakasyň öňüne olam diýär getir gol çekçek diýär. Ýerde diýär namasyma degmesen bolýar diýip günah nä hak ýerde näştanak doganlar otyr türmede habaryňa barmy narkotik oklap öýlerine dady ha? Bilýärmi şu datlary? Bilýänam bolsaňyz kör dihin oýnaýar. Bilemok, eşitmedim. Ay bolýar bolany näme? Sebäbi siz zara, wyjdansız, duýgusuz adamlar dar o. Hemen de diýjekler ýöne içiňizde badaşlar ýalak. Ay plan bolup dur, bolup geçsin diýär. We ýöne haçanda oduň içine öýüňize düşende şonu bilýärsiz. Şoň üçin Allah Taala her bir adam ýüregine görä-de, şonuň zähmetine görä-de netijesini berýär ýani. Köpüňe duýgusuz adamlar. Adamçylyk ýok köpüňizde. Köpüňizden bar. Yani halkın köp bölüğü gowy. Halkın köp bölüğü gowy. Конечно, doğru aýtdyň. Hem üçin şu Amerikan adamlary şeýle bar. Biz üçin duýgudaş bilýär ya. Men şu wagt oturup Türkmenistan barada bir kagaz gürledim bolýan, oturup bar ýüzlerini görä-de bir hil aglyjak bollar o adamlar.
Biz oturýas bolýan ýurtdaşynda gidýäs, köçät, daşary gidýäs, ýaşaýas. Günümüz gowy diýip bara, daşy öz ýurtdakylarymyza ýadymyza salamyza o hiç kösenýämi, kösenenokmy? Olar bolsa başga ýurdun adamlary bize duýgudaşlyk bildirýär. Näme döwür bolar adamlar? Ha? Biz birek-birege duýgudaşlyk bildirmeliämi? Näme üçin başga ýurdun adamlary bize duýgudaşlyk bildirmeli? Ha? Vatandaşlar, ha, näme üçin beýle? Vatanymyz, däli köňlüm, telwas eýle, aram janym vatandadyr. Oka öwren, ihlas eýle. Nauruz, men mi ýa-sen mi? Suratyny goýup bilen ok bäde gelip satýar ýa-sen. İn bärki ýüzüň açyk geler o. Maňa şol realyk zat aýtsaň, ýüzüme aýtyp gelsene. 15 milyon üçün ýogurly ýakynym kömek eden bolmady. Allah rahmet etsin. Görýänmi doganjym? 15 milyon aslında $150 pul. Belki bir adam üçün birazcık agyr bolup bilen 3 adam $50'dan, 30 adam näçe $5'dan mı? 5 50 owa $5'dan ay işleýärse braçam. İşimiz var, adamız var. Astayan efir açıp bilemok. Ýagdaýym bollugyny efir açýanda adetden. Bilim yok. Şondan düşünen oklar. Owa, diňe bilim däl. Adamlaryň an düşünjesini ütkötdiler o. Vatandaşlar bolýarmy? Ulama gat süýjeken we Allah. Vatandaşlar, men var bu efirde bir vardı video çekecek diýene. Bular näme etýärler? Men tanışyp işlem gözläp başlaýarlar. Kim men bilen gatnaşýar? Şu näde videon aýryp çekdirip bolmalyka, şoňa da edip. Ay oňa bar sonra ýa-da gürleşýärmi talyp bilen zarytdan. Sebäbi götürlüne bok bar, doganjyklarym. Gorkýarlar sebäbi var. Gorkmasalar şu zatlar etmezler. Bilýärler dädir bir video çekýän bolýan. Ya basylýar ya işden aýrýarlar. Allah Taala siz var inşallah türmede oturup çüýren var. Şu haramçylyk eden halkymyzy köseýänler Allah Taala siň belaňyzy bersin. İnşallah şu türmede çüýren var. Çüýren türmede şu zulm edýänler var, siz halk zulm edýänler. Sebäbi hökümeti arkaňyza alyp bir kanunçylyklar edýäňiz. Hökümet size bir kanunçylyk etdi. Şol parlamentçan beren o haram zadalar. Düşünýärmi? Siz bolsa halka zulm etýäňiz. Amin amin. Кто ты в войне? Я сын Алишки. Ты кто? О, Мугель Нура. Talam. Wa alaikum assalam. Ay bratok. Vigratsiya var da men näçe par video çekdim. Assalamu alaikum. Брат, ты скоро лопнешь? Что такое? Занимаюсь, alhamdulillah. Vatandaşlar düzelen oklar şular var ha. Ayağa kalmasanız düzülmeýärler. Düşünýärmi? Diňe bir variant kaly, olam ayağa kalmak. Başka variant yok. Çözgüt yok. Çözgüt diňe ayağa kalmak. Bize hatije gerek kel olanlar. Bize netije gerek. Birini aýrýarlar işden, ikisini aýrýarlar. Da elbetde onları aýyrtmaly işinden. Cinayetçiler, zatlary, ol bardy şüphe yok. Yönü. Minimum biz şu sistema aýyrmaly. Düşünýärmi? Bize Спасибо. Alhamdulillah. Wa alaikum salam. Maşallah. Barakallah. Amin. Hava kaçkı diye bir gayra da olur o. Şolaryň tarapynda durjaklarym ýokdur. Vatandaşlar, men soňky wagtyňa gowy düşür görýän. Alhamdulillah. İnşallah men çebäbi
müdama istihara edýän, istifara bilýänsiňiz ha. Kaçanda bir maslahat edýän, kellämde oýlaýan, adetýän, postoýanly pikirlenýän, dogry näme şul ädim dogry bolarmy ka dedim ki, müdama Allah Taala düşümde görkezýär. Eğer men bir zady näme dogry edýän bolsadym, meniň şu hokman düşümde zadyny görürdüm ýa-da bir bilýän-de namaz okuyan adamlar bilýändir şu zady, içinde duýgu bar, kaçanda maslahat edýäňiz, adetýäňiz Allah Taala görkezýär iman edenlere bilýän-de öýdüňiz. Men şu zady bilýän. Näçe sapar gowlatdyr gördüm men şonu. Yaman kän. Şoň üçin dowam etmeli. İşimizem gow bolýar inşallah. Ýolumyz da açylýar, hemme zat normal bolýar. İnşallah. Hudadan tap kurban bolýar. Amin. Senden ala şeytan barmy Nowruz? Senin atan kurban bolýan ala şeytan barmy Nowruz? Abi şeytanın kulları gelip bize şeytanlığı anlatıyorlar ya. Subhanallah. Ulan sizden ala şeytan mı var lan? Aytma o. Näçe tane gıydıların yatım turum edip ha? Haram da. Vatandaşlar. Näme üçin çıkıp şonu aytmadylar? Kıyamet yüzleşir. Şu vakt gel yüzleşeli. Yüzün gayratın çatýan bolsa. Gel şu vakt yüzleşeli. Erken ýaten. Näme sen kıyamata goýýan? Daway şu taýda yüzleşeli. Sebäbi senin götüňde bok bar. Vatandaşlar, bir zada aýtjak da. Şul bara. Awa dost menim etjekdim bolýar Allah. Aytdym men size. Duhun çatan noktaýa. Gel aç. Gel aýda. Gelsene Nowruz. Yüzüň açyk gelýär bolýar, erkek gel gürleşeli, kimin duhu çatýar, kimin çatama. Incognito, skryte profillerden gelýän ady özüňiz. Soň maňa duhun çatan noktaýa. Gel Nowruz, seňi suwda da adam etmeli bolsa, badyr men. Aleyküm salam. Atangana. Moroccan dele o mahiteken bilvara, yaman süýjeken ýa. Слишком сладкий. Birinci tapar çykarýar. İçine miralka goşýady bolýan, şu tapara bir süýji zat goýup durýar. We are not going to be Islamic country, don't mix it to policy please. Do you think that I'm trying to do something like Aleyküm salam. Sirop, şu sirop süýjeken. Olanlar, men bärde, näme, Türkmenistan İslam şeriat döwleti diýip aýtdym, näme etdim, näme bir din barada görlesem bir hili ýokony oklaýsyz. Yani, eğer de halamayan bolsaňyz çykyp gidip bilersiňiz, men din barada ýoly ýerde de görleýän, yani diňe efirde däl. Men şu zat bilen yaman kän adamyny töwüşdim. Hoş geldin Nurakka. Hoş bulduk. Selamun aleyküm. Wa aleykümselam. Gowum ýagdaýlar. Ba, şükür canım. Selamun aleyküm vatandaşlar. Arman. Gowy. Nura. Türkmenistan'a BMW zat getirjek bolsaň, bir BMW zat getirjek bolsaň 5000 dolar para vermeli. Ýagny bermeseňem geçirip bolanok. 5-nji koşkada oturýar diýe özüm ady, adnam identite. Yurdu kärendetine Allah, bu talip sandy, olmy? Murat diye 5-nji koşkada oturýar. Lysy diýe özüm, lysy diýe.
Beh, Nura, tuğleme sen Tony Montana bolupsun ha. Tony Montana bolupsun ha. Ay ya geldi birazcık dedim. Tomuzun demesinden. Ava. Başlygan bergen niye? Mergen şu tayda. Ballıyıf mergen niye? Vatandaşlar, $5,000 apaçık. Zat kalp bilýärler. Görýärmi? Türkmenistan ýagdaýy näle boldy? Kymmat maşyn getirecek bolsaň $5,000 berýän getirýän. Ýoksam getiremok. Hayran galmalay. Gurwan ulun öýde atay näme onun öýüne maşyn taljak bolsaň onun ruhsady, onun puluny, azyny tölenmerler. Rio'nun başlygan Nuri. Rio'nun başlygy mergen diýär. Hemmesi dowlada oturýarlar. Wa aleykumesselam. Rio'nun başlygy mergen. Taşlysan ýaşaýsan brato. Taşlamysan ýaşamysan. Bak. Olmuşsunuz vatandaşlar falan. Olmusan. Dün ekstraktör. Geçtiğimiz talip nemede Aşgabat'ta da hatta duyuluptur. Ödem diye Hıdyrfa dayanýar diye şol Rio'nun başlygy bar. Görýärmi Hıdyrfa uje kök saly urapdyr daş töweregine. Nuran, salamu alaikum talip, salamu alaikum. Wa aleykumesselam. Hede. Son video Nuran, son video ayrayda ağam ne ben sesim daşol. Gayrat edip para. Men hazır lişniyeden boka düşmeyin da. Bir gayrat edin men adama ziyan edem o. Gülkünç durmuş sana. En atamma maşkalanma. Hayır o ağamcan. Men hiç kim tanam o yana. Tanamasan bir näçe adam ýazyp oturasan doğruda näçe adam gayrat eder Nura. Gayrat eder ayra men näme ziyan etdim. Hazır ertegen mende problem bolar nisýäňmi ağam. Men bir abyşny prosto ýaşaýjy. Näme paylaş? Menin dostyarlamy goýan wideomy zada goýup ýaşurlara goýupsyňyz da men hiç kime ziyan edemok, hiç kime ziyan ýetiremok beýtmäň da ağam. Görmedin mi son videonu? Son videon ağamjan, ben talip bir dostyarsınız, most gatnaşansınız men bilet bir öz ayağımı özüm paltron ýalak bolmaýyn da menim bilen inama tamam maşallah. Arkaym ol braçan bolly düşünükle. Men habarym ýok, men görem o video. Nura ahiri ha. Nuran beýtme da ağam bir özüňe ziýany ýok, özüň zat etýän öňü. Abyşny ýaşaýdy, abyşny ýaşap oturan näme ana şu videoda ağamjan. Men özüm ustroyga diýişleýän iş batyllanmaýtdym, onu elimde ulanýan hakykatdan hem çörek ýanda atlanmaýtdym. Häzir ertegen mende vaznika edýär problema. Doğrudanmı talip? Yo braçan aslında var sen barada hiç hilik zat ýok. Sen yok men barada hiç zat ýok, gönüm sesim dursun. Bir seret bir zat bar. Şu wagt sen öýüň situasiýasyna baştyrat edýän. Bilýärmi nähili? Sen şu wagt efire gelmedik bolsaň, sen luboy adam sana gel, näme menen bir video paylaşmagyna gorkaýynmy, näme bir zat etmäne paylaşaýynmy? Sen näme üçin bular ýalyk panika edýän? Sen bular ýalyk näme üçin panika dalmaňa öňüm duýduruş berildi da ağamjan häzir ýaşuly ýokdum. Näme etdin? Sen ýaşuly ýokdunmy? Ay şol hapasyň ýan gyýdyň skeň doganyň skeň zatdy goýla. Şoň üçin ýaşulym, öz ýaşulym. Akıllıca bol ulu ýylyň öňünde beýtme diýip men pozýançam uje şo sesler patrak gitdi TikTok'un içine. Doğru da ol sevinme gowlat däl ýöne bäri Nuraga olar ýara panik etmeler. Nuraga aýryp koýersen agam. Aýrýalay Nuraga prosto. Aýrýalay Nuraga. Yo prosto. Mene diýdim. Bela prokol goýdum da ýa. Kim diýdi şonu, если боишься не делай, если сделал не бойся diýe. Erde edýän korkýan bolsaň etme diýe, eden bolsaň korkma diýe. Efirde bolýa talip başly sözüň efirde nomer mäjek edil duhun çatsa men Russiýada öldüm. Şonu ýazýan adam duhun çatsa uğradyp bilen adamyň awazy erkek göwekliň men öz eden atma jogap beren ýöne Nuraga men şo men sesim aýyrdy bilendirne doğrudan. Yo aýryp bilýän o erkek göwekliňe jogap berip bilen men ştaýda okuyan işleýän ýöne on ýazýan adam öz bir suraty da ýokdur häzir ýazýan bolsa. Ya boş versene o ýadýanlar da. Nura edil näme efirden çıkaýan aýyr. Yakın yok çıkmadan hayır. Ana Nura yakın namuza ya urada da sarıyortan o yededyan näme etmiyorsun sen tam sıkma diýip. Hayır koy var da men maskalanma. Yo o videonu yasan men intizar Seret sana bir daha da edeyim mi brato? Seret sen menden ulumyk için bilemok sana bir daha edecek Seret.
Şu äder Nuran aýryra şu videony. Şol videony äder başga accountlar alyp paýlaşýarlar. Men sana aýdyn şunu. Ýöne sen men aýdýanym ýatlady durýar. Sen efire goşup aýtmaly ýaly keniň şey dip gelip. Efire goşulmaly ýaly keniň. Biziň adamlarymyz bilýär ýaly. Sen gaýtam ýadyr täze ederler. Enikiňde tapak bolsa efire gelip edip aýtmaň aýyp ber zat dip. Biziňkiler gaýtam nazlo etýärler ondan soň. Liçka yazan bolsaň Nura aýyr ber dip aýrardy. Ýöne efire gelip aýtsaň nazlo etýänler bar o. Men bilýän şonu. Böyle gayret edin ağam ben Böyle, sağ olun. böyle. Böyle. Aha. Benim ayağlarında bir yaz ya oğlum ne hemen ayır diye araydı. Düşünden atıyor o şu vakitler. Atırsa son kıyafet on kıyafetten. Nura ne mi diýen dogulan ne yurttaşyndan aýdymçylar getirip halky kösenip otyrka yarawsy çağalar operasiýa garaşyp oturan çağalar bar. Bir munçuk aýdyp bolýan agam. Yurtda bilýän adamlar bize ýüz tutýar, halkdan kömek soraýarlar, videolar çekýärler, aýradym bize kömek edin, zat edin diýip. Bul haramda Berdi Muhammedow toy tutup aýdymçy getirip yurttaşyndan nemen hasabyny soraýarlar, aýdymçyly getirýär we kimin hasabyna şo pullar gelýär. Şol barada birazjyk bir zat aýtsana. Tayyip sen bir öň ýokdy, mesela üçin öňün biz prezident gördük. Bu birinji prezident däl. Türkmen bardy. Hani bolýa Türkmen başy öz dowulan aýyny öz adyny goýýanlar, kaka aýlan adyny ejetiniň kakasynyň adyny goýdy ýöne sötaki rasxotsyzrak da ditdi de ol. Bu diňe rasxody durdy. Yani ýalňyş mesela 2013-14-de soň şunu ýazat başlady. Ulan her ýyl moda bolup başlady. Dowulanyny bir bagasy getirmek. Yani halkın hasabyna bular ýa dowulanyň gözgörteli korrupsiýanyň edetdiligini şol gözgörteli. Çünkü sen prezident bolup bilersiň ýöne Amerikada da prezident bar. Ýöne Amerikada prezident dowlatyň hasabyny rasxod edip bilen ok ýani. Öz şahsy dowulanyny bolsun, ýene wor bolsun edip bilen ok. Hatta şol Belly Domo içinde şu arada gıdıklanıp görseniz Amerikan prezidenti mihman getirsin öz rasxodu bilen edýär şu zatları. Daşy prezident nöhleti diýenden soň bir ýyl bolup giden prezidentler hem bar. Bir ýyl bolup giden. Barack Obama ýaly, George Bush ýaly. Çünkü ona belli bir aýlyk berilýär. Ha şu pul sen rasxodyň çykdagyň diýip berilýär. Soň artık maşat berilen ok. Şu $1 fowuk bilen ok. Şu İngilizce döwletler şeýle. Ne Gallanjada da, Ýewropda bular edip bilen ok. Ana Germaniýa güýçli ösen ekonomikasy bar. Şol edip bilen ok. Men arada goýdum ha. Şweçýada bir tane Sosial Demokrat Partiýanyň başlygy hökümet rasxotlar üçin beren kartçykasyndan şokolad alýar. Şokoladyň adam dubliron şokolad. Şu dubliron şokolad dubliran wakasy bolup girdi taryhada. Alan üçin onu maliýe müfettişleri barlag edip rasxodun barlap ýeken munyň öňkülüň nähil etdiň diýip 3 aýlap puda baryp atçot berdi şol. Ana ösen Şweçýa ýaly ösen ekonomikalyň başyny naklar etmedi şon ýaly. Biziňki ýaly diktaturalarda o pullar festivalantyr. Grup aýdanda. Ana üçin sen prezident bolun hakkın barmy ýa? Yani tutuş 6 milyonyň 7 milyonyň hakkı puluny yerasty baýlykdan gelýän pullary öz hasabyna sowup berdi. Kim berdi sana o hukuky? Ya siz her diýmen sesimiz çykan man otursak özüňiz ömürlük prezident etjeksiňiz, ömürlük emetjeksiňiz, kurjaksyňyz, bulan bar maksady şoňa bar ýa adamlar. Bulan soňuny diýjek zady şu. Mene diýjek, iwi sizem işleň adamlar diýjek sizde. Awa. Sizem işleň, maňa da minnetdar bolup şükür edip gelin diýjek. Sawala edip gelin diýjek. Inson kunokady şoňa bar ýa. Yani häzirden şoňa değişdiýän ha şu rasxotlar edip görmegi, özüniň hasabyna emlekleri bar, bir giden pullary, biznesleri bar.
Düşnükläýem. Hem üçin daşarut nemede beýlik döwletde ýoklar biziň ýurdumyzda bar, ene şoň üçin bar. Şu velayetler Aşgabat'a gelmeni istemeýäniň sebäbi hem şol watandaşlar. Çünki velayetler gelse ayağa galyp biler diye. Häzir 100 adamynyň bir ýer 3 milyondan hem gorkýar bular. 100 adam 3'tün bir ýerik şondan hem gorkýar. Şoň üçin şu konsertde da adamam üşürmediler. Diňe ýokary başlyk wezipeleň aýallary, gelin çağalary, şolar gatnaşdy ana. Doğan garnaşlary. Sağlargan adamlar gatnaşdy. O halka da edilmedi o versiyonu da. Görýäňiz dämi? Emma bir giden rasgod edilýär, hem oňa da ýene halkdan peýdalanmaga da ruhsat berilenok. Olar ýala geçjek bolsaň. Ni etme diýjek gal, öz kiýsäň bilen et, öz kiýsäňden çykaryp et. Atçodun beri bilýär şolar şu wagt. Nerden aldylar? Şoňa näçe pul çykdy? Şolara şo gelen başlylara. O pulu nerden aldylar? Atçodun berýärlermi? Biz atçot bermeli, bir zat edemezdi. Halga tölemeli, adetmeli, girgicimde atçot bermeliler. Ne için bular bermeliler? Ne için bermeliler? Konstitutsiyada maddede koydular o bular. Türkmenistan'ın prezidentinin hususi nemeleri Türkmenistan'ın budjetinden karşılanıyor. Maddede koydular. Yani prezident tedir, serdar. Gurbangullal. Gurbangullal ne için ediyorlar onu orada? Konstitusyon maddesinde de prezidente diýer ol. Prezident serdar däme ya bollumy bir prezident bollumy tutuşdy o stat. Aýtena wagty gözün çykardyň, onuň aşağı nädip korrupsiýa bolmasyn ay. Sen gözün çykaryp beýdip görseň, sen aşaňdaky organ işleri, kabinet ministrler, häkimler näme üçin etmesin ay? Näme üçin etmesin? Düýün onuň bir video çekdiler, bir aya Türkmenistan'dan video çekdiler bilýärmi? Öýüniň gapdalyna guruluş gidip duran. Aşonda da häkim ol buluş olan paýy bar da şonda da. Nura, meni öwrenme hemme zady. Diňlemen. Akazyçy bara, Nur Muhammed bara, häkim bizmeýinki. Wow, näme etip ber bilýärmi? Yerleri 2-3 tane adam atyp berler o bir yeri. 3 tane. Gözüň ötür, şo bir yeri 2-3 tane adam atýar. 92-nji ýyl oglan men deňdoşum häkim. Ödüm molla konkretna pul işleýär o. Adamlar bilýärmi näle uly gowtaba, o täze owa köşüde. Baýowa diýip. Şo taýlar zatlar satyp. Bular o wardyň meni aýtjak men informasiýa gelip otur ýoşuşdan. Men öňem çekdim o videony jalyp edip aýrdylar men TikTok'umdan. Ýöne YouTube'da hemme videolary badyr watandaşlar. Diýjek bolýan adam şo Nur Muhammed bizmeniň häkimi. Konkretno o işläp otyranlardan. Yaman ken olar edipdir. Oňa markasynda kabinet ministrde işleýän biri bar. Şu ady ýadyma düşen o kimdigi? Telefonda şu telefonda ýazyp gören onu. Kabinetde ministrde bir arkada daýanýany bar. Şoňa daýanyp edýärmişin şo zatlary. Ödem şäher häkimlikde işläp Nur Muhammed häkim diýilen. He? Yani yoktur bulan içinde. Çünkü häkimlige gelmek üçin para berýärler da. O parany gazanmak üçin onuň öz häkimligiň territoriýasyny satyp da başlamasaň nädip o parany ýapdyň o. O vatandaşlar aýdyp oturýar. Bular aýalyň öýüne bar, aýalyna baryp bir zat aýtmany gorkarýar bolýarlar. Daşa uje gorkýanlar. Men 8% aýdym. Şeyle bir gurdular, adamlar bolýan, aramentlerden sistema şeyle bir guruldy da halkın kötümlüğü ni var. Halk şeyle bir sistema var. Siz kötünäýmeli adamlar. Çünkü Winnipeg girmek üçin para berilýär, soň o parany gazanmak üçin bular ýankyal edenetlik edip başlamaly bolýar bular. Absolutna halkın bähbidine gurulan sistema. Yo, sistema çüýürüp watandaşlar meselede. Sistema şeyle bir çüýürüp sistema bütün krantlar, çeşmeler özlerini arkyp durýar. Ana biz şu zatlar aýdanyp üçin dönük diýerler, dönük özleri bolmasa. Çünkü watany satmak bilýän zat men elimde bolmaly onu satjak bolsam barynçydan. Men elimde näme? Bilmeýän halkynyň territoriýasy barmy şu wagt. Ha? Men ya
Bäherden territory men elimde mi şu wagt? Men elimde men näde tatayın o watanyň toprağyny men elimde hiç tat ýok. Olun eline bolan adamlar da tat bilýär. Territoriýasyny oňa para berip bilýär, oňa para satyp bilýär. Watan satyp oturýarlar şeýdip. 5 manada biz ýakda. Nälik zatlar gidip dur. Men hatta adatda dinledim bolun Jennifer Lopez'i 1,5 milyon töläpdirler ha. Onun bir Xitay kampaniýa getirtmişin. Xitay kampaniýa mu edip berdim ka. Ya garşylygyna başkarak bu kontraktlar alıp bu girde jetdim ka. China National Petroleum Company. CNPC. Yo, bular yalandan ol getirdi, bul getirdi. Emmemiz gowulyat kimin näme getirenni. Yani var yurdun işine gördüler men şona aýdaýyn. Halkymyzy içe de gören oklar bular. Halkymyzy bir jahil adamlar ýaly görüp bilýän eden edip isleýärmi näme desýär bermeli hökümet diýmek bara bular büdjet diýmek öz şahsy hasabynyň alyp ötürdir isleýän zadyny. Her aýda milyonlap eşik zakady diýe öňe getirýär. Ütköşk maşynjagaçlar samolyot alýar alýar özüne. Sebäbi bize äskeren oklar. Atagara! Ol nämenem gördüňmi? Şu Russiýadaky watandaşlar görün bolsaňyz. Ama onlarda atlar ret geçirip näýlisi uwarzany ýok. Şeýdip görünmizden ýurdu düzedeliň diýýär o. Olanlar biz elbetde adaýdamda o. Eger dogry oturup düşünseňiz da biz sizin gowluňyzy aýdýas, halkyň gowlugyny aýdýas olsany. Ana Azerbaýjan iki çöreýt geçirilerinde 2 tane Azerbaýjan öldürüldü diplomatik atnaşanýalaryny doňdurup, vaat edip şeýdip. Hadi bilinki diýämi hiç bir zatda ses çykardymy gaýtam. Halkyň özüni günäkärliýärler. Biz size gelýidikmi diýýärler gaýtam. Biz size gelýidikmi Russiýa, ya Belarusya diýip şunýaly görülýändirler. Insert görüň. İlçhanaň işgärleri, efirde gelýän haramzady hemme arkadaşlar şeýdip görülýändirler. Azerbaýjanam diktatoram bolsa görýärmi? Nähili? Zato öz halk üçin, iki tane vatandaş üçin näýlik özüni alyp barýar. Öz vatandaş üçin. Ikinci ýerde gördüňizmi Gurban bolýan şeýdip berýän öz vatandaş üçin şeýdenni gördüňizmi? Aýtam. Aýtam markada bolan otdur. Nura, gaýtam aýtsana. Yurttaşyndan eğerde biziň iýleşmemiň başyna bir zat gelse, en birinji gaýtam basyň şolary eğerde statsiýa ýeňil bolsa şunu gaýtam güýçlendirip bular bizi maskara edýär, basyň bulary, agyr jeza beriň zat diýip etdiren hökümetdämi biziň hökümetimiz? Gaýtam wizalaryny meniň watandaşlaryma wiza oýdýar. Meniň watandaşlarym wiza alýar. Türkiýe öň wizasy oturan zat wizalar oýdýar gaýtam. Yine de sorasaň arkadamış. Nirde sen arkada? Nirden sen arkada? Haçan durduň arkamızda? Öňümizde durduň sen gaýtam. Halkyň öňünde durduň diňe. Bariyer. Arkada del bariyer bolmaly oň ady. Bariyer o halkyň öňündäki bariyer bilen o estafeta ýarşda bariyerler bolýar. Gaýtam siziň algymyzda täsirlik görýän bariyer ol. Şular gitse şeýle bir ýurt düzelir gaýtam men sizaýdan. Ýurt dagamaýan aborot. Watanymyzdan dagamaýan. Şular gitse gaýtam täzeden biziň ýurdumyz gurmana diketmäne mümkinçilik bolar. Häzir gowa da ýol ýok, dürüst adama da ýol ýok. Halal işejege de ýol ýok. Häzir. Özüňiz bilýäňiz-de daşdurumyzda bar, näçe sanak arasda halal adamlar bardyra. Hele dürüst halal bolup. Hiç da ýol ýok watandaşlar. Zatlar aýdyp gelýär. Anha ahir soň oturup onuň çydaman biçara adamlar video çekip arkadamyz kömege däň diýip video çekýärler. O mendiň ýeke Hudaýdan gorkýan, galy berse senden hem gorkýan diýip video çekýärler onsoň. Bravo. Yankı alıyorum ben. İnterneti zayıf. Signal çok zayıf. Siz çekin ama gelin pikiriňiz aýdyň o.
Käbirleňiz ýazýaňyz o aşakdan bir de okap beraýyn diýip gaýrat ediň özüňiz. Gelin de aýdyň sesiňiz, çekinmäň o. Ýüzüňiz ütgödüň, neme ýapyň fake account açyňda neme. Bir de ýazýaňyz aýam aýdaň diýip, o öz hakyňyz üçin görüşübilmejek bolsaňyz, ola bir hile. Biz size prezidente bir zat diýin diýemdi. Ya gözüň üstüne gaşyň wadi aýt diýemdi. Size öz problemaňyz siz aýdyň. Biz hükümeti çalışmaly diýär, biz diýer onu. Size onu sizden diýip beriň diýip paýşdym. Onu biz tagam her efirde diýär. Siz öz başyňyzda gelen problemaňyzy aýdyň. Biz siz diňläli. Goý son gollaýanlaram diňlesin. Gelin de aýdyň watandaşlar, näme çekinýäňiz o? Haýtyňyz görseňiz problemaňyz bar bolmasa. Käbirlere yurtdan çykyp bilen oklar. Maňa ýazýarlar, men yurtdan çykyp bilen ok. Gelin efirde agurlöşüň diýsem ay ýok diýip eýden. Hemen men seň üçin sen yurtdan çykmaly diýip men saňa wiza çekenmi? Oturuver. Eğerde öz problemaňy çykyp aýdyp bilmeýän bolsaň onda men seň direkt çykyp aýtmaýan. Oturuver doňjum, yurttaşyna gerek geldim. Türkmenistan'a oturuver. Sen ýaladymyr yurttaşyna gerek gel. Yurttaşyna normal kellesi işleýän, birazjyk bilýän, görüş bilýän adam gerek. Öz hak üçin, hukuk üçin. Mene bilem o käbir adamlar da bar. Men olaýarak edip berseňiz, gorkup, beýle de gorkup bolmada. Adamlar var, içinde talip birazcık nälik bir hili lälik çağa ýaly özlerini alyp barýarlar da. Birazcık bir öz hakyň üçin görüşmejek bolsaň, действительно, yani sen hiç açanam bunu etmeýän, öz hakyň aldyryp oturan bolsaň we şonu gorap bilmeýän bolsaň, Al berdi. hiç açanam bunu etmeýän, onu talibam nurum etip bilmeýän, onu prezidentim edip bilmeýär. Ol bilýän. Özüň birazcık bir Video çıktı diýen oglanlaryň biri uratdy. Berdi beg meni sorýarlar, agam migrasiýada tanışyň barmy, agam aňa tanışyň barmy? Zatdy beg men faýtýar. Öý bizar etdiňiz o diýe. adamlar ne doğru taşlak gidecek, ne kömek gözleýärler. Fake we bir yer çıkıp milyoner tarap otursa var ha, men siz aýdaýyn o ilki biziň halkymyz var ýa oşa taý o. Pul veräýdi diýip oturýarlar o var ha. Действительно utanýar o maskara var ha, bolup görsün bu. Aşağı görýän kommentarlar diňe Türkmenistan $1000 veräýdi, $2000 veräýdi. Efir açsa efirini ýazyp oturan, haýsy o video çekip oturan, haýsy aljak bolup. Alanly arada hiç tutnama ýok, olum oýnap oturýarlar. Türkmen halky bular ýaly, oýnatmaň, gaýrat ediň o özüňiz o. Gawat gelen zatlara ýalvar. Gel bir şulatlar uğruna video çekdiýse etmediňiz o. Şulatlar uğruna video çekdiýse adalatsızlyk üçin, hak hukuk üçin video çekdiňiz çekmedik. Gitdiňiz bir can Dubai diýip bir maşenlik üçin video çekdiňiz o. Pul berdi zat diýip, olum pulum beren o bolşuny. Berjek diýip allap çekdirip oturýar. Hayran galyan o gelin derejemiz o. Oýnatgymay biz o, näetdiňiz ay watandaşlar o. Gaştoruňyzda bağ bolsa, soran o şolardan distribusiýony aldyňmy şo pul diýip bara. Alan näler o öýde gedaýa oturýar efirde. Allah pul alyp oturýar. Kim sow doklatdyryp adetdirip, bir pul boljak $10,000, $50,000 berebiljek adam, sen sow mätäçwama. Onu öýde sow doklan diýip oturýar. Hayran galyma wara. Ädir men şu oglanyň videosyny aýryp gaýdaýyn birazjyk nemetmesem geldim täze. Bolýa. Ştaýdan bir zat aýtjak. Käbir gyýlara deýişli, maňa olar ýa zatlar uratmaň. Telegramdan zatdan. Birazjyk wara utonu. Öýrenen basym öýrenemesem o men arifin derdim. Nuri konstitusiýa.
ver şöyle. Aleyküm selam. Ay kimin agendan bolsa wara? Ağam Telegramdan yazıp bolmaksan istem yazım jogap ýazan. Bolýa hökman. Telegramdan any ýazýarlar täze ýazýanlar. Näme üçin ýazyp bolmak? Ana şu wagtdan bir ýazyp otyr täze. Hiç problema yok. Там метод неподобающие фотографии, там видеоролики проходят разные. Ну, как бы в сексуальном характере. Соблазняющие. Хотят меня соблазнить, походу. Думают, не женатый? Он мир, то он мир. И фиран очень племахно. Ve aleykümselam. Laçın hoş geldiniz. Laçın mı adınız? Taçım kalamadın mı? Merhabalar. Nasılsınız? Türkmençe. Sesim geliyor mu? Geliyor. Türkmençe biliyor musun? Evet. Türkmençe gurlaşan da tevavi. Ses geliyor mu? Geliyor. Aleykümselam. Sesi duyup bilemem. Aydan dinlep otursun. Türkmençe gurlaşan da. Aha, sesim geliyor mu? Laçın internetiniz gowy işlärni oga. Laçın. Alo. Assalamu alaikum. Talip canım otmacıyım. Ve aleykümselam. Umut Allah'a şükür ödüm anlatma. Otmacıyım Hudaya şükür. Kovum sağlıklar, işler. Ey yavaş. Allah'a şükür gowy hemmedat. Maalesef. İlk öyle sana sağlık dileyen. Allah'can iyisini yolun açık olsun cığım. Amin. Allah razı olsun. İttiyen aladalan için gahtı minnettardır. Sağ olun. Namıdan öğler için çıktınlar. Ben halk için çıkyan. Allah'can seni Allah penatına korusun. İşinde üstünlük. Amin. Allah razı olsun. Allah'can işin yolun açık olsun cığım. Amin ecmaîn. Ahlimiz Allah Taala hak ýolu uğruna ılgayan doganlarymyzy Allah Taala öz penasyna gorasyň. Ýoluny aşyk tutsun. Amin. Amin. Hakikat aýtjan yalan aýtjan. Hakikatda gepleşip bilýän bolsa oglanlarymyz gelip hakikat aýtdynlar. Gowanyan cığım. Allah'can yolun açık olsun balam. Amin. Sağ olun. Minnettar Allah. Allah'can arzularımı da yetelin. Amin. Sağ olun. Minnettar. Allah'can dualarım senin bilen cığım. Sağ olun. Amin. Allah razı olsun. Berekellah. Tenyal yürekli olmamız ten olsun. İnşallah bolar Allah'ın izni bilen. Menden has yürekler bolar. Sağ olun. Amin ecmaîn. Sağ olun. Sağ olun. Sağ olun. Laçina, eşdiýänmi? Dogunjugum, sen internetiňe işlän ok. Sen wara gelýän bir zatlar aýtjak bolýan bolýan, men sen dinläp bilmeýän. Internetiňi düzelt gel, gaýrat etdi. Bar wagtym saňa aýryp bilmeýänmi? Awa şu ýyl öýrenmeli. Bu ýyl hökümeti ýykalla. Şu rejimi ýykaly birinji. Soňam
Türkmenistan'a toy edeli. İyin ulu toy eder Türkmenistan tarihinde. Milyon adam getirir toyada. Qadan. Naharlar bir şeyine buğday yarma pişirmeyelim. Ben buğday yarma halama. Hulukta diyemoktum. Doğrama olsun. Dine doğrama palov. Uf. Doğrama 5 kase şu vakit yani tek yalı. Günü 5 kase bezrazga var. 5 kase gün yutyan. Ne çeyli oldu doğrama yemedim ben. Salam. Aleykümselam. Haladan mı прическаны? Я у мамы лишний веник. Да прическаны. О, иншалла. Макеш. Gelin yok. Hem diyeyim yer titreme var arada. Yok eşitmedim ha. Bolup durak ki sol. Adamlar gördüğünüz hem yer titreme yani yurdun içinde nemedir başından geçirenler. Demek aktivist olmasan yatan yerinde de hov bağlanıp bile yani. Adamın azalam etip bile korktuğunuz gerek. Yani hükman görüşmek şu yolu ya da görüşmeyen otursam aman ağlarını dilen düşüneceğiniz yanlışlığını gördünüz mü? Her zaman bu dünyada yani siyasete koşulmasan, aktivist olmasan, işler böyle yerinde de azal gelip bile oluyor. Öldüğünüzü bir hili kara çekkeniz de şu pas aman ağlarını deyip yönü zulma sessiz otursanız Allah da koruyandır onu maydeyin var ha. Zulma sessiz alma. Bolyan dastlara. Kaskayan adam şu an Türkmenistan'da adalatsızlıktan tüsünüyor. Adam adalet gerek. Etmazlık bilen var ha rejim kurulayanız. Rejime kollu veriyanız. Dımmaklık kollamaklık demek. Onun için Allah can bolmasın olur ya zatlar yönü Allah'ın işidir oğlum. Onu da ey Allah sen yerine için yer titrettin ya. Ne mi günah vardı deyip onu günahkarlık olmuyor. Gelin vakti. Sebebim vardır yani. Allah Teala yapma diye bela yapmaz diye kulları azmata diye. Uğudun için ödünüz biliyorsunuz. Edenetlilik, zalimlik, azgınçılık. Sahaba. Kaçanlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabalarını bir aydıptır da Abu Bakr radiyallahu anhu ediyen şun aydan ya da Ömer mi bilemok. Yine buraya daki yer titresem men sizi yanına taşlak giderim men sizin yanına kaçacak deyip. Günah işinizi koymasanız diye men sesim gelenek mi? bitecek dedi. Geliyor yine hayal internet ervet işliye. Hayt velayetten giriyan doğuncunum. Alay. Alo, selamun aleyküm Talih. Wa aleykümselam. Oğlum bro yaxşı mı? Doğru, özünden oğatmaya adaylar doğru. Şükür oğlat yaman emas. Talih bir sorak yüze çıktı da buradan sorasam bolyan mı? Sonra ver. Şu hükümeti darga daldı diyen da şu Putin'den kömök sorasa ne mi oluyor? Putin amuğa üyesi. Biz öňem aýtdyk awal barada. Bize Putin işle doğru bilmeýär. Biz birinçilik bilen Rossiýa bilen soýuzda däl dost. Biziň soýuz barmy Rossiýa bilen? Yok. Bolu da onu näde bolsun? Bir tarap ýurda biz. Bir tarap tutup bilmeýär. Näde bunu başga ýurt bize goşuny uğratyp bilýär. Uğratyp bilmeýär. Tere Kazakistan bilen ODKB var, doğru değil mi? Kolektivne bezopasnost şolarda. Bizde yok Kazakistan bilen. Biz hiç gelek, даже biz Turan'a koşulamız oğa biz. Даже anarda dursun, Turan'a koşulamız. Turan birliğine. Yani Rossiya anarda dursun. Rossiya var bizim üstümüze. Hemme SNG yurtlaryň, öňkü yurtlaryň içinde wiliýanyasy bar. Yani şu wagt uja Rossiýanyň wiliýanyasy düşüwtir. Imperiýa dağılmaka öňünden şöhrýalak zatlar bolýandyr. Geret Rossiýa şu wagt Azerbaýjan bilen atnaşenia natijnoy, tatervet atnaşeniýalary bar. Gördüňmi Rossiýada
Kadaklary, Kırgızlary, Özbekleri, Türkmenleri başa reddeden makty abizyana zat dip amon gördüňmü? Bizi nälik ýigren ýaşalar. Olaryň içinde bize garşy ýigrenç bar, şevenizm bar, ortalarda wapşe bar ol. Ortalar özünden başga hiç kimi halanoklar. Daşy öz milleti bilen öz aralaryny oňuşyp bilen oklar. Jafar Dudayewiň aýdan bir sözü bar. Jafar Dudayewiň gör ortalar barda diýen sözüni. Şonu dinle gowatdyraýdy ýaşatydy. Bilenmi Jafar Dudayewi? Первый генерал Чеченцы. Пусть Аллах смилуется над ним. Bir de kömürde oturuyor. Bir de halanoklar abizyana diýerler. Şu an Galip şu an bir de kömürde oturuyor ha. Ne kömürde yana vatandaşlarımızı tutup amonlar tutup kösep yurdunu düzedin diye uğradı oturuyor. Bu kömürde oturuyor bunun ötürü mi kömür gerek? Eğer var bizim köpüğümüz var şu efirde dinle oturanların içinde bir gollamayan vardır, halamayan vardır, erkek olsun yurda var da diye oturanlar vardır ha. Köpüsü var ha, iş bilen eklenci olsa var ha şu zatları Türkmenistan'a zulümmami, o edenlet gelme günü üçlüğün gowurgo dişliğin kimi 50 yıl gidene de sesini çıkarmayacaklanmaz var ha. 50 yıl 100 yıl gidaysan o sesini çıkarman dine Rusya'da iş var dem hava, pul var mı hava, bollonla devam men şon edecek. Türkiye'de devam pul hava, bollonu men şonu yiyecek içecek. Şu azar veren noktam hava, bollu. Hiççimiz var içimizde o yurdumuz dörtmez diyelim fikri yok köpümüzde. Köpümüzde dine pul kazanç, o cay alacak, maşin alacak, bollu. Toy edecek, maşin alacak. Yurtlar köserler. O. Şondan sonra onun belki görüşeceksiniz belki. Şonu açenlik esini çıkarmayanız var. Şoň üçin Russia sağ bolsun kömürde oturuyor. Türkiýede kömürde oturuyor sağ bolsun. Inem. Gidin de yurduňyz dödüň diýe hemmedi. Bir tak yol bilen. Barın yurduňyz dödüňden yurtda ýaşaňda yurduňyzy eklenjediň diýe. Eger düşünýän bolsaňyz. Haçan açenli men yurdumda, oň yurdumda olnamanda şey dip gezekdiňiz diýe. Köpüňiz ana yumruk bilen yere vursanız ot çıkacak bolun, şon ýala olanlar o. Gorkuýuňyz bar o ýana. Duhuňyz ýeten ok, hökümete garşy görüşme var. Hayran galaýmaly, näde peýle boldy bular? Student. Wa aleykum assalam. Gowmy ýagdaýlar? Assalamu alaikum. Assalam. Aydy ver dost. Qowmy ýagdaýlar. Şükür gowmy. Allahu. Qowmy zana fahmy. Yavaş. TTR. Arsinemi mikrofonu öçürüpsün gelip. Prikol üçün goşulýar. Aydy ver dost. Dinleýär seni. Aýo, aýtmana adym ýok, goşulman dädim ýa. Yo, bärik gelýän adam. Aýtýardy. Yo, fikiriňiz bardyr, olanlar olmanlar. Olmanlar, şey görmeli, bir daý. Yo, içim gelaýmy ýa. Bardyr. Erkek adam bolup şey görmeli. Ya brother. Yurdumuz etmelmi şol. Haýsy yurt çörek berer kadip şu yurtlaryň gapylaryny aýlanyp görmeli. Maýdy. Öz yurdumuzda da belli bir halkyň 60-70 götürmeli öz yurdumuzda işler ýaly etmeliler. Ya şol barymyz kudurduklar o yurt bu yurt aýlanyp görmeli. Yurdun içinde 60-70 götürüm işledik var bilen. 60 götürüm, 70 götürüm. Yani 10 adamdan 7 adam işledik. Näme aýtjak? Aýtkelli şol barada. Bir pikiriň barmy? Vatandaşlarymyzyň yurtdaşyna çykmagyna, kösenýän vatandaşlarymyz iýleşmez. Bolýa olara geçdik. Nätiýelikde gurbaşyň dogulagyny boldy. Yurtdaşyň aýdymçylary geldiler. Dogry habaplaýan şol aýdymçylaryň gelmegine we hökümetiň halkyň pulundan
Şol aydınçylygy berendigini doğru hataplaýanmy? Näme görýän şu, näme pikir edýän şu bar? Natatywam gelsen golýa dost täze, ketinden tananmazlyk bolup. İşteýänmi dost? Belki Yo, oňa. talip bolar ne üçin? Ya natat gelsen golýa ketinden tanamaýaly. Ya şey edip men köýal çykýar. Yo, oňa dedim o. Yo, efir üçün atsan golýa da bıratım natatdan hiç kim işledim bilmeýär. Talip, belki var, bağışlarda Gurban ulen goworan soň mut gelip aýdyp beren bolaýmasynlar, goworan arkadan puluna dälle mut gelen bolaýmasynlar belki. Ha? Gaterwet galap, aşyk bolup. Gelmeli şuna mut aýdyp gideýin ne diýip geldilerim kaya. Kulay berendirler şeýlem garşylygyna. 100 000 verse de, 200 000 verse de. Ol yeme yetimler öýüne akylmy edýän oklar. Arkadagy gaznasynyň üstü bilen. Ay bolýar. Nizam Kandymov. Alo. Alo Nizam. Alo. Nizam, eşdiýapsanmy Nizam? Meni aldy. Gel Nizam. Kucağıma alayınmı bratok? Gel la, boşul la, ne edip alayın sen? Seret Nizam, sev sen bolam nokta Nizam. Men sen sevdim mi Nizam? Näme üçin maňa sevýän Nizam? Allah Allah. Tertipsiz ekeniň Nizam. Men sana bir vaspitany adamy kaýat bersem, medeniýetsiz we tertipsiz adam ekeniň Nizam. Sana ýeşdirmedim Nizam. Ya da illeşsemiz var men görýänle bularo talip şeýletmeli o. Yani hiç ile koşulman oturanları alıp getirip padnosta sowat bermeli. Inha demokrat, inha yurdumu düzelli, oynan, yaynan, baynan di. O çağacık bolar, öýde oturar, süýjü şekalat garaşy oturar, şonýaly. Çağacık gel garaşy oturýarlar, şol yurdunyň düzelenini biri alıp berenle, biri görüşenle garaşýarlar boldy. Şeýdip geçip bersek aljak bolmasa da Rossiýa, Türkiýe, Terment böldükde. Alo. Salam aleykum, брат. Алейкум салам. Зачем ты материшься, Низам? Я тебе что, матерился, что ли? Вот зачем ты сказал вот куджама малый? Mesela уважать edip, mesela бля, буду, я первый раз вот такой... Не, бля, джамшалин, да бринчи гесек у меня, я не знаю, как куджама, можно. Это разве матершинное слово, браток? Куджама, это пидоры, бля, сидит на куджаке, брат. Так что, бля, не братан, говори я тебе не такой матерился, вещи, ты меня нецензурно выразился. Вот ты меня матерился, брат, ты sen ayttın, ben ne divalayım, mesela kucağıma malayım, bratan, bana kadar sen benim Amerika'da, брат. Просто, mesela, вот, зачем ты меня вот так сказал? Зачем, бля, буду... Al beni diyen voli, nira alayın, doğru ayttım da nira alayın. Вот именно, мир арайын, это вопрос, вот, sen şunu ait boldu, kucağıma mı alayın? Az ben sana, блядь, kulünüz isteyen matritsam edip bilen de, kara sen şu aydanın üçün. Только мне это, блядь, не такой человек, чтобы, блядь, на самом деле, это по телефону, братан, по телефону это, блядь, не хочу я. Если хочешь один, блядь, полный прет. А только, блядь, братан, не говори такой вещи, хорошо? Пожалуйста, не говори. Kucağıma malayın, это неправильно слово, брат. Nizam, biraz soracak. Efire, TikTok'a barıncaya da girýän mi sen? Не, bratан, TikTok'a giremem, просто вот canlı yayına birinci gezek ucu, bilesen mi? Это первый раз у меня. Вот такой, блядь. Girip bilen o kanalına ne yapacağız? Bilýän Onun için beni alkanda, как можно добавить etmeli mi, или как можно? Я не знаю, я первый раз у меня такой. Просто bu patsan Amerika'da bolan üçün, benim Amerika'da bolanım üçün, ben patsan videolarını göremem. A tak Amerika гражданин, да, ara, vasyok, блядь.
tırtır edediler, atak errengi tahta kesmestek edediler, bratok. Hiç kimem не говори такой вещи, хорошо, браток? Тем более меня не говори. Что ты сейчас усугубляешь ситуацию? Эдедилер, братан. Мен библиотекада улананыр айттың. Ты думаешь, я библиотека вырос, что ли? Я молчу, завежливости с тобой разговариваю. Ты сейчас сидишь мне целые 2 минуты. Мен sana sesim çıkarmadım. Ay o ne dediler, bu ne dediler, bratanya. Я плохо ничего не говорю, брат. Айтмя, biliyor musun, bratanya? 2 minut gurledin, men sesim çıkarmadım из-за вежливости. Я стараюсь быть вежливым со всеми. Düştün mü? Aha. Goğdosuklar diye sevuştan son gurulya diye moş şoňa var ya. Не знаю, брат. Просто когда bunun айтмасы, бля, это неправильные вещи, брат. У меня жена рядом сидит. Я, брат, я тебе усугубляю ситуацию. Тем более, меня имя сказал и фамилия тоже. Не говори такой вещи, брат. Куджага малый. Это куджаг, это неправильное слово, брат. Хорошо, бро, хорошо, ладно, хорошо, окей. Я не знал, что ты первый раз заходишь в эфир. Al beni diyen, onu benim niye alayım, kucağıma alayım diye. Не, вот именно прямой эфир, это, блядь, Оля, братаня, я поддержу тема, Оля. Senin efire koşulacaktın, ne aydasın gele? Ne mi fikrin var? Вот именно не майдасın gele, ты правильно сказал что-нибудь, какой-то егенler, туда-сюда там. Ты, походу, я видел американский гражданин, да, у тебя? Нет, брат, я туркменский гражданин, американский паспорт. Ну, загран когда закончился у тебя? 2-3 года уже. Потом ты поедешь на Туркменистан или как? Иншаллах, конечно, все мы хотим поехать. Вот. Хорошо. Там тоже видно, снимай, брат. Хорошо, в Ашхабаде прямой. Как объяснить, чтобы, как Америкада айдасана шониктек, как она есть, объясни, хорошо? Потом видишь, реальный, правильный пацан или неправильный пацан. Потом вижу. Ben düşünmedim ya. Ya ben не понял, брат. Ne mi diyen? Türkmençe bir düşünüler aytsana, ben düşünmedim sen ne mi diyen? Bля, Türkmençe. Хорошо, вот sen git Aşkabat'a 2-3 yıldan sonra barasana Aşkabat'ta hem şu videonu çek, şonunki ait, чтобы şu как она есть, да? Ait, son göreli seni, haymi? Потом son ben sana aydayın, чтобы это правильно сказал. İnşallah biz Türkmenistan'a değil, Türkmenistan'ın içinde miyitsige medir, halkım ayağı da kaldırırız inşallah. Sen proaktif mi? Halka ayağı kaldırıp di, çok, ne edip kaldıracak, brat? Ne için kaldıracak? Ben, вот, бля, нормально же, Туркменистан тоже нормально, брат, квартира есть у меня, вот, собственная. Все ништяк, нормально, недавно у тебя ништяк, но не у всех же это значит, что ништяк, квартира. Да. Ну, что, все, квартире... вот, смотри, у меня отца тоже нет, у меня нормально, значит, блядь, там, любой адам, я говорю, отстад. Ben atstad даже neydi, bro. Sen dinlesene, sen хочешь сказать, что... Хочешь сказать, что... Недавно, брат, 6 ay oldu, походу. 6 ay oldu qayıtdım oradan. Yani недавно 6 aydan qayıtdım. Kipr'datım, brat, gidip geldim. Amerika'da kazanıp Türkmenistan'da soğusun kovarak. Brato, karayında Amerika'da kazanıp Türkmenistan'da, Amerika'da kazananın başka, Türkmenistan'da kazananın başka, brato. Bunu sen azı karşılaştırıp bilen yok da. Sen Amerika'nın... Şon niye sen ne açadın Türkmenistan'da? Şimdi Amerika, sen Türkmenistan'a Amerika olarak karışma ya. Amerika kim, Türkmenistan kim, brat? Onu sen Türkmenistan'da 6 milyon nüfusun var. Men temam başka. Türkmenistan'ın halkı nişçak hemmedat go diye nokta. Sen diyen da onu. Sen Amerika'da kazanıp diyen onu. Ne brat, ben prosta hükmediyem Allah'ın için ben koşulmak istedim de. Ben öz gözümden ayda insana hükmette güney yola verdi. Hemme millet bizlerin Aşkavada git. Hemme millet pideraza o taksiye minyen gecen iskenler soyalar bilet. 10 manatlık yolu 25 manat diyeler. Bunu prezident günek geldi. Hele o hemme halkımız bir de bizlerin pideraza o. Bolya sevme. Halka sevme. Aeroportta hem bilet. Bilet yok diyeler. $100 veriyen bilet veriyeler brat. Bunu prezident diyen ola. Bunu halk diyere yok bana oraya. Nizam dinle de ne hemçi sevişen dinle sevişen. Ne bıraktık sen zam kaydettirdin kullunu şu aydan gepine zam kaydettim ben nihuyla настроение bile yetmez. Давай yürü sen aysen ara. Настроение zamı kaydedip. Nişçak diyarım. Yemetin nişçak diyen oğlum bile. Hayran alayım bile. Era nişçak ana kurban ulu diye
Uğurlayan ki uğur kezaplar diye halk diyen o kavganı ne etmelini taksist bilen vatandaş urşup görmeli mi şeydip 15 manat geri 26 şeydip urşup görmeli mi? Ne için prezident buna Amerika diye Amerika'da değil. Amerika'da değil. Amerika'da şular yalı adamlar yok. Amerika'da normal adamlar yaşıyor. Bu adam zombi. Amerika'da olsa da kelledik beynidi gulpun aslında o var Amerika'da olsa da. Yo Amerika'da değil bratçan. Salam mı? Wa aleyküm salam. Qowum ýagdaýlar? Qowy sizna, qowumsuz. Şükür Allah. Talipçi dämsiz? Owa talipçi, talibnik, talipçi, Taliban. Şolar hemme. Düşünýän. Takip edýän sizi. Dogry edýäňiz, köp zatlaryňyz bar. Sağ ol dost, sağ ol minnettar. Hawa. Zem görüp gelýär köp zatlary. Diýen zatlaryňyz dogry diňe. Awa inşallah sağ ol minnettar. Näme pikir edýäň dostum? Bolup geçen zatlar barada. Olaryň hemmesini bara ýakmaly. Halkyňyňda çykaryp ýakmaly olaryň hemmesini. Beýdime. Adalata çekmeli diýin adamlar. Adalata çekmeli. Adalet ýeterli dölele olar o. Satyn halk bolup adalat çekilýär. Halk bolup adalata çekilýär adamlar. Nizam gördüňmi ýa-ni saňa bu joma oturup gel bu joma diýip aýdanmy gaty gördüň bol insan aşakda bundan 5 beter sözler aýtdylar. Bir живи с этим Nizam. Если сможешь жить. Yaşap bilsen yaşa Nizam. Yani Berdim Muhammedow eşdiýan Berdim Muhammedow häkimetiniň oturan eşdiýan bolsaňyz ýene adamdan gahary birinki 10 estesi durýar. Görüň terediň. Adamlaryň gün aýdýar. Sizi ýakmaly diýen, haýsy öldürmeli diýen, haýsy patratmaly diýen, haýsy ina Allahjan. Häzir boluň. Yani siz gaýtan bizi dymdyrjak bolýaňyz o bizi Taliýy Nuryny beýle oğlanlary türmäde kypzat edip biz dymaýsak adamlaryň içinde gahar gada bar burun ayağa galsa siz göni çoğunlara kaýety ýetişmeýän o siz o. Reşotka girseňiz beğenirsiňiz gaýtan. Ýaşaýanlygyňyz. Adamlar gaharly adamlar. Oýnadan moklara ağaryňyza çydasaňyz müň ýaşaň. Ama yaman kän adam Talip. Ha? Bulur pıtratmaly, nämetmeli diýip şu ýanky ýaly agara sözler kän adam aýdýar. Awa bilýän ýagam, yaman kän adam abida waýçyn agam. Aýtybery adalatsızlyklar kän her kim uje bizardar o. Kimiň puluny allar, kimiň mal, mülküni, restorany, zatny yaman kän bolýar sluçy. Tebebi. Adalatsızlyk da agam. Ýok. Alo, salam aleyküm. Wa aleyküm selam. Näme oňatmysyň Talip? Şükür oňat özüňiz oňatmy? Ay şükür Allah'a şükür. Benim bir zat diýjekdim de bu ýanky nizam diýen. Boş versene ýanky nizam ol. Oňa bir şey bratok. Onun adyny tutup daşy wagtymyzy sarp etmemiz gerek gel. Biziň başga derdimiz var. Biziň derdimiz sistema. Nizam diýilen adam ol inkognito. Kim diýen belli däl, adam belli däl düşýärmi? Yani şahsiýet hökmünde biz onu kim diýen bilemiz ok. Bir şahsiýetsiz bir adam. Bilýärmi? Gelýär bärik ýüzüni açanok, aýdynok. Gelýär gurulýar. Näme men ýüzüm açyk, men hiç tatdan gizlenem ok, bukulam ok. Men gidýän ýerim belli, gelýän ýerim belli. Men bilen görüşmek isteyen adam bar bolsa, ýazyň ene men adresimi okujak. Lüboy wagty gelip görüşüp bilýär. Men tanıyan adam birazjyň bilýär, men şu wagt şeň hiç kimden hiç tatdan gorkan adam däl. Mesele däl o. Men tanýar, oňa tarapdan. Allah'a şükür. Yo, men öňüm diýende hiç tatdan gorkup bolady olar ýaly oğlan däl. Gelin mesele däl. Adresimi okujak. Erkek ýaly gelin gelip bilseňiz görüşelim, problema däl. Lüboy meseleden. Çay içeriz. Çay içmeseňiz başga da mesele däl. Lüboy zat gel görüşelim.
Benim näme diýip goňşy nämenin internetinden çykýan. Goňşylyň Wi-Fi'den mi? Yok goňşunyky däle başga. Goňşym döwletleriň nomerini alıp şey dip çykýanda ben iki gezek like bastım. Öýe bastılar ha. Şeydi bäzi doğru mu aýtsam granitsa goňşy granitsadan gülleýän. Näli? Like basyp men bilýärdi we eşitmedim agam. O näli bolýar like basyp? Like men doğru basılan da adımladım emmesi doğru olan öz adyny ýazyp like basýar. Efire girip like bassyňmy? Efirde de näme gerek YouTube'da mı birinde basılıptır iki sapar geldiler öyle. Hazır şoýdup başka Çay vermeli o. Çay ay pazar verdi doğru mu aýtsam men bana goňşy nämelerden çykýan arada men yurttaşına çykjak boldum. Mesela men olaryň öz harby borcumu yerine getirdim 2 ýyl. Şimdi men yurttaşına çykjak bolsam bana ограничение koýýardy. Viza töledim. $200 alyp kaldy, $70 gaýtaryp berdi. Viza atkaz etdiler. Ben çykjak bolan ýene tergezek çykjak bolan güllap bilen okda birini sapar çykýan. Ýene dinleýän hemme sizler tarap. Hemme zada ограничение var bu ýerde. Türkmenistanda. Nizam bir like basanyň üçin näçe bize azar berdi. Nizam gujoga galdyrdylar seni Nizam. Gujokdan düş Nizam. Para vize ötmek barada, işe girmek barada, daşar urtlara gelmek barada, efir açıp solurda iş etsek konkretna adamlar var. Efirmide gelirdilerim, görürdülerim, gürlerdilerim, iş eklenç, ovo, ay vizan gutorsa näme etmeli, şunu etmeli, bunu etmeli, şunu etmeli. Şoýoğlu girmene taýyk aro var ya, şoýoğlu. Öýden mara 10 ýyllana mara maksadyňyza ýetip bolmaýan ýok. Tuat ýetjek bolan maksadyňyza ýakyn 10 ýylla ýetjeňiz ýetmejeňiz näme mana ýol. Assalamu aleykum. Hakiki. Wa aleyhisselam. Tani wa Nura. Sosyal kömekler, işsizlik, inflasyon, şeýle güýçli adamlar bilen täze kadr durup dur düzetsek olara ýol berilmän üçin şu wagt bolýar. Olara ýol ýok şu wagt. Şunu diýäs bolan ýok adamlar. Nädip işe gidip bolar, nerden tap bolar? Daşarurda Ýewropa nädip gelip bolar? Diňe şol adamlaryň esas kellesinde ýatanlar. Başka zat edip bilen opda Türkmenistanda biz azrak division etdiň, hereket etdiňmi? Hemen ana näçe olanları ezaşda bastılar türme. Ezaşda. Ya Allah diýende bu Wahhabi diýär. Wahhabi diýip durmay başlar. Näme diýjek? Yok. 20 adam video çekip bilen ok mysal üçin 20 tane adam yüzünü yap açıp ettin daja bizim aydın gelem dok 20 tane adam goý şu watan üçin 20 tane adam jany barymyz hukmyny halka çağırış edeliň 20läp 2 bolup etmeliňde 20 bolup edeliň 30 bolup edeliň nujeli 6 milyon 20 adam 30 adam yüzünü açıp näme halk bir cinler ýaşaşon İçine bir adacık karşı adamlarım koşulsa, tanalyan adamlarım koşulsa, esasen aratırlı, güçlü adamlar koşulsa, hem kişinin koşulmağına istemem çünkü kayverleri ölüş mü, nememeyi gezip görün, mara direliş mi, ölüş mü, şon yarakların çıkkanından çıkman o. Bu dün köplerini bilen, bu köplerini ters otturan adam değerli, bir pozisiýasyny bir ýerde gorap duran adamlardan 30 tane bol vatandaşlara halka bir video çekeliň diýmezde her kim ýerlerden görünüp görünmän her kim ýerlerden videolar çekse paýlaşdy bir akym döretsek bolmaýan zat var ha bolmaýan zat dünýede bir kan videolar var da ýana näde gogratmalysylar Ağalar,
Bulun içinde esasanam Türkiye'de onunla iman topluyorlar. Değerli vatandaşlık alanlar var. Inni şolaram şu vatandaşlık alanlar konstitusiya esasında yurda barıp bilen ok. Çünkü ikrayatlı başka yurtnaşı demek yani elin çektin şu yurttan demek. Kurban ulas padark ettin demek şu vatanı. 20 adam 30 adam şu artık mecbur öýlenenler durmuşa çıkanlar şu sebep bilen yurdundan geçen olsa şolar birin aramızda ýadyr goşulmasaňyz size erteki gün näme diýerler bilýärmi? Yurdunu terk edip başka raýatlyk alanlar. Şunkun owanlar gibi gelip bir de goşulýar owan türkmenleri. Sene wapşa yurduňam däle gürleme diýerler soň size. Men size aýdaýyn. Ana owan türkmenler bilen gepleşip bolsalar. Düşünýäňizmi? Doğru aýdýan. Vatanım üçün görüşdüm diýiň bolmanda men şo wagt görüşdüm men yurdum goýasym gelmedi ýöne şo dowr şo nimçilik bardy diýip bilersiňiz. Häzir oturýarsyňyz görüşüňiz o Amerikan köp raýatlygyny alan ýerleşler, ýerleşdirmesi bar. Ýewropaň raýatlyklary bar. Başga ösen döwletleriň. Erteki gün ýurt düzelse bararsınız da gelirsiniz da bir ikrayetliğine müň açılsa näme bir maddan konstitusiýadaky maddan aýraýmalylar da oň üçin. İkrayetliğine müň açjaň boldy sizem gelirsiniz. Nädip bolsaň utanman gaýmagyny ýeksiňiz o. Şu wagda Amerikanyň ösen döwletleriň gaýmagyny ýýäňiz. Ýurt kösenip ber, halk kösenip ber. Anan meýan bolsaň meniň açyň YouTube kanalymda ardyş kaýatyny gelip aýdandatlar. Dolu sutnama. Tutnama dolu eger yurtdan habaryňyz ýok bolsa. Ýanky ýaly hemmeňiz ýanky intizam näme şoňa diýänki şoň ýalak dälsiňiz da hemmeňiz o. Yurt gowa diýip görünäsiňiz da baryňyz. Amerikada gazanyp, Ýewropada gazanyp, Türkmenistan gülýalaklay diýen bolsaňyz onu siz wapşe jahil bolýaňyz bara. Fadiýetden ekonomikadan baş çykmaýan. Türkmenistan içinde adamlar viza centerlaryň öňünde jygyrlykdan hem beter. Jygyrlykdan hem beter köp. Hemmeni aldy adam. Türkmenistan'da adamlar noko ek gowdur yurt ýöne eklenç kıyın gadananyň ýeten o toýuny geley bir artyk maşras hody denit edilen o yekece kör köpük öýüne girdeci girmeýän hojalyklar we adamlar. Yekece kör köpük. Olar ölmelimi onunla, nähilek onu животny mir bolýar. Ol näme diýilýär? Haýwanat dünýäsiniň zakony ýörýär bolýar onunla. Güýçlä ýaşaýa, ejidem ölýär. Ol adamlar belki halal dürüst adamlardyr. Howurluk, parhowurluk edeti gelen okdur. Şoň üçin belki zakon aramızda. Wa aleykümselam. Zakon djungli nura. Djungli mi o Türkmenistan o? Da o zakon. Näme Türkmenistan djungli bolmy vatandaşlar? Djungli bolsa onda Mowgli bolýar da odat. Mowgli däle näme şol şakal bar, ol Mowgli'däki bilýärmi? Akella diýýär ýa-da. Akella diýýär ýa-da. Wanguli. Akella diýär. Olanlar mümkün bolsa meni bir zat aýdaýyn. Aýda. Aydın. Assalamu alaykum. Ne mäli aga Şwetsiýada ýaşapdy. Mäli aga Şwetsiýaň raýaty. Hejenli asdy. Men düňe bir küçünlükde Murat Gurbany gördüm siz bilen. Mene şoňa gaty begeni, tuğremy malady. Muradym goşulşypdyr size. Şeýdip goşulşy berin. Gaty gowlat. Ola berin. İkinciden şowuny bir görüň etdiňiz, şu kimiň nähili pikir bar bolsa aýtsaňyz, aýdylsa zat diýdiňiz. Men öz pikirim bilýärmi, şu ol 90-njy ýyllarda çykyp gaýdan adamlar bar, esadanam orsetde köp. Şo ýerde çöpe singip gitdiler, sesini çykarmagan oturýarlar. Şo ýerde intelligensiýa da bar, medeniýet işgärleri var, her hil kärde, her hil näme işe
çıkıp gaýtdylar. Şu wagt cennem hiç birem sesini çıkaran o. Şol adamlara belki eşitýänler iki ýakazy. Şolary da çağırşy diýen. Şu sizin şu nämäňe goşulşmagyny. Ýurda ne bolly, bir näme-de orada bir hereketler bilen birek bilen maslahatlaşyp birin ýagymy gaty erbet, o daşyndan gelen ýagy däl, haçan içinden ýagy bolsa, ol gaty erbet. Şoň üçin her zat etmer ol isletek, islemesek biz birleşmeli. Dünkü Murat Kurbanowyň edişi ýaly goşulşmaly. Ola bir ikinciden men bir zatlara düşünem ki belki siz aydarsanız. Menem bärde şu ştada ýaşap görän türkmenlere diýen ne? Şuňal goşulşalyň burada edeliň diýip bolun. Bir ay diýmenni Swobodny jurnalist, bir ay diýmenni politikler, men başga burada diýe, ýene bir ay diýmenni politikler, men kärim bu diýede. Men onuň pikiri öldürüm, şu politika barada gurrun edýärler-de. Halky çağırýarlar, zat edýärler. Men onuň özüm diýende, o bu politik bolmasaňyz, halkam çağırýan bolsaňyz, o nähil bolýar? O halkama politik däl, onu ýatybermeli bol. Leň başyna bela gelsen politikmi sen, ya traktorist sen, ya şoförmi? Bir yerde edil şunlar yerde hemen bir bolmaly fasap edýänler. Onuň kärine bagly. Hakamına tadir fiallar diýär. Men politik däli oturup diwan ekspert diňe oňa akıl satýar, moňa akıl satýar. Bol seni da diýäňem bolun. Ay men politik däli ýa. Allah'ım rahim. Men özüm düşünem o. Nähil bolýar? Bu ýurdun başyna bela gelenine 7 ýaşdan 70 ýaşa diýipdirler. Hemme kişi ayağa almaly bir ýerde. O kärine degişirler bu zatlar. Bu zatlar politika da degişirler. Sen aryň namysyny her bir türkmeniň ar namysyna degişli. Türkmenistany bolýan zatyn bu ulanmy o türkmenler diýer beş namazdan başga da çyk geldi. Hemme zat şu gowlatdan başga da çöýürdi. Leň şoň üçin bir nähilem orada bir näde etmeliligini belki badyr bir başarjak bir siz bilen goşuşyp bir maslahatlaşyp edilmeli zat. Inni edilmeli, näme ediljek orada? Bizden başga döwlet ýok şu öňkü Sowet Soýuzynyň içindäki milli döwletlerden başga diňe bir şoňa alaky. Biz şoňa oturup bir pikir etmeli her bir türkmen. Men näde şoňa sesini çykarmaň oturýarlar bolun, şoňa men hayran galýan. Ana şu men diýjeklerim şu zatlar, özüňiz oturuň da pikir edin. Ana bilen meňki aýdyşym ýaly. Şol 90-njy ýyllarda gaýdan türkmenler bar. Olar öýle işikli, lokan adamlar çağırly, şu bolu agtykly ýaşaşyp ýörler. Esasym orsetdeken. Şol adamlara men düşünemok sesini çykarman. Ýaşullar bar şu taýda. 70-80 ýaşan. Näme şolar şeýdi otur? Mundan 80 ýaşan, 70 ýaşan, 80 ýaşan soň näme gorkup, näme gorkujak? Sesini çykarman oturmak. Ya gidip gelmemiz bar şu gardan doýsa bolýarmyka? Bir namar çöreğini ýerinden mert çöreğini suwa basyp ýenin gowdam bilen. Şolar oturuň da pikir edin, belki şolara da siz bir hel ýagdaýda çağırş edersiňiz, diýäňmi? Ana meňe bar aýtjaklarym. 30 adam çıkıp bara täzeden faýla etmeli. Bu hökümet ýurdu dolanyp bilen ok ýurt krizis diýip köçä çyksa bara, ya şu 20-30 adam çağırş etse, 20-30 adamyň çağırş we esasyny türkmen halkam bir ses bererdi tamamen. Çünkü 20-30 adam azatdır. İsviçre'de her gün kanallar öyle. Bu siyaset değil mi? Häzirki bizim ýagdaýymyz siýasatyň ýagdaýy däl. Siýasat diýilýän zat dünýäň düzü bolsa şonu siýasat edip bolýar. Häzir bizim ýagdaýymyz anamyza degişli. Bilenmi?
Şu zatları men özüme şoňa şeýle diýip pikir edýänler. Şunu edilmejek zat hiç vadem edilmeye. Şu yerde diňe arym namusym diýip çykmaly. Başga ýagda ýok şu taýda. O siyasat diýilýände o dünýäde de bolan nediber, nähil siýasatyň boldy. Ýa nähil sen swobodny jurnalist mi sen ýa ýazyjymy onu ýediberin. Ýöne häzirki ýagdaýda meselesi boldy bu wagt. Doğru aýtýan Türkmenden var awraý dünýä derejesinde awraý mertebesi gaçdy adamlar. Ve şu diktatura ayağa kalk bilmänimiz üçin biri anadaşa burdun amonlaram silano başga döwletlerin polisiýalaram silano. Ýa-ni naýňo ýaman täsir edýär o şolar. Ýaman täsir edýär. Ayağa kalıp gaýdy Türkmenligi tanasak wara başga döwletlerin polisiýalaram biz bilen uwajenýel gepleşýärler o erkekçe. Barana bölüm çeşenler diýýärler kutladatda görürsiňiz. Şoň üçin bilýärmi bir adamlar gaýrat edin bundan gaty gitmeklik bolur. Bilýärmi kanagatly bolmaly, näme uzak 30 ýyllap kanagatly bolmaklyk ol bir namartlygyň bir görnüşi bilýärmi? Ol kanagatlylyk däl, ol namartlyk. Ali Ahmet Bayramov täze gelenler sizlerim gurlaýyn watandaşlar. Oğlanlar, ýigitler. Bir kän dinlediňiz, kän eşitdiňiz, sizem dinläýäliň, han siz näme diýýäňiz adamlar? Has bu maslahat beriljeňiz barmy? Näme etmeli? Şu halk maslahaty şu. Gelin aýdyň adamlar özüň, bu aýdyň näme etsek bolar? Salam alaykum. Nura bir zat aýtsam bolýan. Aýdyň diýen şoň mikro. Nura bir zat aýtsam bolýan. Aýdyň. Nura. Aýtjak bolsaň, Nuraga diýip durma. Nura. Alo, sesimiz barana oýan. Sesimiz gowdal oýan. Ali. Dinleýäňmi Nura? Gelýär, on kişlenok. Ali Gidra, aýtdy Alijan. Alijan, bir zat aýtjak bolýan sen, aýtjak bolýan. Aýt Alijan, eşitýärmi? Siz girýäňiz bölüm Wi-Fi'laram kesýär abi haramzadalar. Wi-Fi çıralar öçýär dost, Ali, çıralar öçýär o. Wi-Fi näme? Çıralar öçýär. Siz girýäňiz bölüm Wi-Fi'laram kesýär bular. Taliba. Ay näme deme göz gorkady azu dasmanymyz var ýa ýer titräpdir, şemal turupdyr. Arkada goramadym kany. Ahul hukap yetişmedi. Taliba, bir zat aýtsam bolýam, Taliba, dinleýäň meni? Taliba. Taliba, men dinläýda. Şuma şutaýy gelýär-de hemme nuru baydagy bastyň, öýtdiň, bolýa baydagy basypdyr. Ýöne näme üçin? Prezidentiň öz adamlary işleýär, hemme vilayetde häkim, minister, özbeklerden we mugallim pes ýerlerde işleýär. Böyle dogam bolsak, 5 vilayet, 5 ýulduz bolsak. Silanoga ol. Alanoga şonuň üçin alanokda bilýän bolmasyn adamda diýip. Dönmesin diýip edýär. Bilýäşine diýär ol haramdady millet paraçy. Näme üçin? Millet paraçy boldur o. Teret. Näme üçin özbekler kabinet minister bolup bilen ok, ýa bolmasa häkim bolup bilen ok, ýa bolmasa 6-njy adder bolup bilen ok, diňe muallim, özbekler başga zat bolup bilen ok. Özbekler äken halan ok şol. Urwangula 100% halan ok. Sebäbi bara, näme üçin diýsene, öň bir adam barda, hökümetde işleýärdi bir özbek adam. Şonam işden aýyrdy-da o. Özüm bilýärsiňi bir ýerde işleýärdi, gowja bir ýerde. Özbek sen zat diýip, son pasportyny çalşak bolup, türkmen diýip ýazjak bolup, edip bilmedi. Türkmen ýazjak bolup pasportyny,
Ayırdılar onu. Yok. Halama ya onu. Gözükler rahat verin. Diyen Taliba yangadan biri geldi da. Yangadan biri geldi da biz Aşgabat'a barsak 200 manat 100 manat taksi pulu veriyes diye. Gurvangılı bizim üstümüze minip çapıp otur adamların birbirini soymağına başladı. Doğru değil mi Taliba? Başkalar üçün etdim de benim şu adamlara üns çekme üçün adamların hormatı yok, adamların tire tayfa bilen saylayalar, böleyalar. Görün o okmayana işini çıkarı uğradan bunça kurramız. Ol taypağam tekedir deyip tekeli öňe sürüp o tekeden galanı beyik değil mi? Türkmen aslın beyiktir, taypağam tekedir demek näme demek? Teke taypası beyiktir demek. Kellesinde teke taypası beyiktir demek. Galanı beyik derler demek. Kellesinde iş var. Sen doğru ettin. Faydağı basıp doğru ettin Nura. Doğru ettin. Adamdan göz açıldı. Sana bolan yiğrenci dörödü. Sana bolan beyenci dörödü adamla. Sen doğru ettin. Aşgabat üçün badine baydak. Daş, Oğuz, Balkan, Lebap. Onun için yok baydak. Ava. Velayetlara vapşa adam yerine de oýlanýar. Şoň üçin näşe olan ýollara, moňorlanak, köçelerim, abatlaryň toklary, suwlary, gazlarym normalny däl. İşem yok. Olary bir zawod fabrikada gurup beren ok. Nädik günü görseňiz şeýdik görüň diýe. Ulu yerleri üniversitetten bitirip gutorup gelýän bize ministrede balan oklan ura. Diňe okuwda mektepçi, direktor, iň güýçlüsi direktor boldy. Sen özbek. Nirden bilip bolýar bilýärmi? Şonu şu edil sen aýdýanyňa ýene bir tutmama wa telewizorda çıkaran oklar ünsörkör. Telewizorda hani yok. Arkada gutlotýarlar. Şo taýda arasda türkmençe gurlayan ödüm teke nemesinde dialektinde gurlayanlary gepletýändirler ünsörkör. Bular wara gaçtyra parado. Tekelerden galanlaryny adamın taýanypdyr. Dili biraz dialekt ikuşurak bolsun. Yüzü sar ýagy bolsun, ak ýagy bolsun, orsupat bolsun, olara şimdi gurladan oklar. Hakiki arkadar deyip gorkyanından, sıçyanından atýala adamlar, mecburluğundan atýala agamjawak içimi yandırmayda. Menem öýüm ba, maşinim ba ýöne halkym üçin men janymy berjek. Öýüm, maşinim, jaýym ba diýip diňe özüň gowy ýaşasaň boldy, gapdaldaklar aç gezmelimi? Ava. Soň üçin mar esasanam tekelere tekelere karşı diýen tekeler bir mun ya Ali. Seret Taliba senine prezident tam naprimjer sen prezident sen gowy ýaşaýan başgalaň ba maşiniň ba puluň ba galanlar nämetsin? Düýünjek dogurdy. Üçdanjak bäbejegim ber. Ava doğru etýän. Doğurdumy? Ava bir doğurdy düýünden bäri ýatmadym ha giýje. Amerik bäri ylgap. Bir görsem üstünden minipdir görürler demal bilen o. Boğy awlary tuzurup daýdy. Ava bolsa da Gurban bolýan doglar güne bolmandyr gowlat. Ya dost seret men meselem Amerika diýän, aýna Amerika seret ösen döwletde. Şutar dünýäniň her bir ýurtlarynyň adamlar gelýärler. Hemme milletler var. Şu taýda Amerika üçin janyny ortaga goýup ihlas edip beren adamlar var. Bu adamlaryň bir motivasiýasy var. Pul berýärler. O pul berýärler. Seret. Awa diňle-de. Boldy soň men aýtjak, dinlejek agam. Bolýar. Pul üçin gelýärler. Dogry dälmi? Pul bärdi, usloweler var, şolara gowy şertler döretýärler. Maşin alyp bilýär, jaý alyp bilýär, hökümet hemme mümkinçilikler döretýär. Bizde öz vatanımız, öz doğduk mekanımız. Bizi pul däl, bizi başga zatlar göwün dökülen da diýem näme diýe? Göwek damaryn düşen ýeri diýip bir ýadan çykdy. Kündük kesen ganyň. Bot, karoçe şu bize has, pullun has mühim zat bar. Olan bizim vatanımızın güllep ösmegi. Ýöne pulam gerek. Ýöne pul näle gerek bilýärmi? Maşgalamyz doýsun, çağılamyz
Gözleri köçede olmasın, onun eşiğine seyretmesin üstüne. Tarmanca bir yeteryalık bolsun, bizim öz vatanımızı östürelim, öz yurdumuzu östürelim, başka yurtlara gitmeyelim. Ýöne biz näme etdik şu wagt? Vatanymyzy terk etmeli boldyk. Sebäbi vatanymız bize çıkan ok. Vatanymız hem kim? Gurbanguly boldy. Gurbanguly geldi, oğlunu getirdi. Oğlum häzir gitdi, başka oğlunu getirýär. Kanun yok, zat yok. Öz ýazan kanunlaryny özleri çalyş görýär isleýärler bolýan. Ýöne halka gerek galana kanuny, sen kanuny bozdun diye, sen kanuny depkelediň diye. Näme üçin olar kanuny bozsa bolýar-da? Biz zat eden wagtymyz bize bolanok. Nerede deňlik? Hani adalet nerede? Onu deňlik bolmaýar-da, onu size isleýän wagtyňyz konstitusiýa çalyş bilýän bolsaňyz, bizim onu kanuny bozacak. Näme üçin siz bozýaňyzda biz bozsak bolamok? Deňlik bolsun o ýurtda. Häzir bara Taliba Türkmenistan'da Lüboy'un Ali, Ermutuk gedek berayda gayrat et. Lüboy'un goşkudyň ha, Türkmeniň asly beýikdir. Taýpaňam ýomutdur diýin, siz türme basmasa hele ulan olaýyn. Taýpaňam salyrdyr diýin, basmasa hele ulan olaýyn sizi. Taýpaňam özlük diýse barada 25 ýyl. Taýpaňam özlükdir ya salyrdyr ya alilidir diýin. Ay şu tekeden galan nagdan atadır diýe ulan olaýyn. Atadır diýi, hawa. Siz basar çağırıp sen näme o tire paralar diýen ýöne hatda tekeni aldyryp beýlikler basarna bolýan. Ana gelip göre gün çukurasına işler. Yo Taliba bilen Nura mujikler. Nura bilen Talip mujiklerine doğru zada aýtdylar, adam kabul etmiyor. Yanlış zada aýtdylar, adam kabul etmiyor. Ne edip inandyrjak onda adamları? Tire paralyk hökümetiň öze de otyr o adamlar, öze de otyr. Başa saat Nura ne? Men teke bolup baraşym, tekelere ýüzlenýän, tekeler siz bu zatlary hasam meter duýgur bolmaly. Çünki bu gaty erbet oýun, bu gaty erbet pitne, Türkmen halkynyň içine sokulýan pitne. Bunu diňe watan haýyny dönük adamlar edip biler. Öz tirin taýpasyny beýgeldip, galanlaryny peseldip, diňe beýdip, ýurdu bölüp bolýar beýdip. Beýdip pytradyp bolýar ýurdu içinden. Şoň üçin tekeler sizler gaýrat edin, gyrada durmaň. Hasam meter siz eýe çykyň bu zada. Siziňe memmämiz aňaryňyz diýdeseňiz beýleki tire taýpalar bilen hem garyndaşlygyňyzdan bar, o dostlugyňyzdan bar, hemme zadyňyzdan bar, goňşy otyrsyňyz, köpüňiz. Eýe çykalyň bular ýalyk ýurdumyzda pit halyjy gürrüňleri gardyr olyň hemmämiz. Nura ýene bir zat sorajakda senden am. Ine Türkiýede adamda $1000 aýlyk alýar. Ýöne çilimiň paçkasy $2,5. Türkmenistan'da 3000 manat aýlyk alýar. Näme üçin çilimiň paçkasy 100 manat? Şoňa düşünüp bilen oklaýmyn. 50 manatdan kençilim. Sen otursana, sen vapşe gürlemesene sen dostum, haýyş etkenle. 50 manatdan kençilim, palançilim. Koyalçilim ol 50 manat. Otursana dostum, sen vapşe gürleme tutun. Ben bize karşı sen karşı sen bize bilen $1000 aylık alıp $2,5 çilim alıp çekeceğiz. Ondan sonra 3000 manat aylık alıp 50 manattan çilim alıp çekesin gelýän paçkasın. Sana sawal. Türkmenistan bir kile etin 80 manat, bir halta unun 300 manat. Konuş bakalım. Aman ağada 200 manattan eken un. Tapıp beri. 200 manattan lütfü boyuma bir getirip hadi de amana hadi amana gayrat et adyny familýaňy o telefon nomeryny goýsana adamlar un gözläp ber alasy gelýär 200 manat bolsa her ýerde badiýdiň howun
Nura 300 manat bir halta onun 300 manat goğusyny nar ortaşa Arkadan bermeýän aman ağadan almaly bolýarsa. Yok 300 manat. Gel. 300 hektar yeri var eken, buğday ekken eken şol adam, şo şey diýdi. Yo bir zat diýsen bilemok men gowy ýaşaýan. Sen gowy ýaşaýan diňe özüňi oýlama da gapdalyňdaky bir ýetimlerem oýla da. Oo. Men gowy ýaşaýan. Yerim ba 200 sany sygyrym ba, öküzüm ba. Bolýa sende ba galalar näme etmeli? Ele bu adamlar düşüncesi. Nura isteýärmi? Yok. Ole fir watandaşlar goýjak YouTube'a dinlän şoň gelen efirde. Nura, seret Nura. Özüm men sen bilen şu konkret gürleşmäne girdim. İçimi doldurup näçe günden bana seretgen aydy bilemokda ahyrym bolanokda geldi da, şutaýa geldi da. Adamlar gelýär, seni yamanlaýar, öýütde, beýitde. Siz çıkıp baran Nur ikin çıkıp hemme videolar çekilip başladı. Adamlar korkman başladı. Bundan 4 kilo adamlar telefon eline tutubilen oktu. Ören de olacak. Doğru aytken meni öldürsünler, yiysinler, eceğini. Zaten doyup yörün bu durmuştan men. Eceğiniz ki otlaysınlar men. Emme sen yalı emme. Nuri isteýärmi? Çıkıp bilen ok, aydıp bilen ok. Gelýär da bäre erkim meni kwartiramba 4 sana maşinim ba 5 sende bara dost sende bolsadan halkyň üçin janyňy ber. Sende var şu zat. Sen gowy ýaşaýan diýip halk bile azar çekmelimi? Nizamjan. Oğlum halal yol bilen kazanmadı adamlar diýär ha onu arkasyny hökümete ýaslap ýallakylyk edip götürüp şeydip kazanan da atlara oğlum o halal kazanan olsa keşke. Türkmen var şey diýär Türkmen var fakir. Diýär prokurorlar para horluk etse iki jaý salyşyp 3-4 san maşina edişip ikinci ayal, üçüncü ayal meslekten ne diýär bular diýär. Yetmezçilikden ne diýär bu para horluğu diýär. Yok diýär bular meslekten ne diýär. Bu meniň günüm gülýärliýanyň köpüsi meslekten we o meslekem şol haramçylykdan gelýär. Kim bilýär näçe hojalyk dagatdylar, näçe hojalygyň pulunu aldylar. Kady bolup, prokuror bolup, organyny işläp, onu edip Heydi vallalar, ona da onun men günüme gowy diýär. Ha o jowotny bir nemen zakon junguli bilen allyňyz o puly. Onun tenki gowy bolar da, ýönen o hasabyny berersiňiz laý netip bolsa halkyň öňünden. Nura, ağamca Lippo yerik baryan dokument becertmeni, näme etmeni, diňe özüniň adamlary ýadadym men Nura. Nire varsan özüne adamları günü yüzüne seyretdiýärler da 4-5 min mat bolýar, 10 min mat bolýar diýip aýdy bilýärler. Ondan soň bäri gelede ýurdumyz parahat diýerler. Doğrunuz ki Ukrainada atış gidip ýatyr, uruş gidip ýatyr. O taýda iş bar bugün dolarlar bizde parasat asuda ýurdumyzda iş ýok. Russiýa batyp alan ýerlerine we istiňe. Ukrainada. Goýaýda gayrat etmeden seni halamak dost. Sen meni halamak. Pizdes yok sen canın da men canım da bilenmi? Yo sen gepinde bir helek mani yok bir adamın Gel sana mani gepler korkacak. Gel sana mani gepler korkacak. Näme mani de gerek sana? Näme barada urun gerek? Yok sen ma dini taraptan geçme düğünüm dinledim. Sen dinilerin ma vapşi gerekten. Näme taraptan gerek diýen näme sana? Bana halkımız taraptan men ağaç maşina alasım gelip pul verme. Dini taraptan gurulamadan men musulman ýa-da weme. Böyle bana pul ver. 10.000 dolar pul ver maşina. Il 9. ayet okak gördüni? Musulman adam. Nura ayda ağam yenem ayada başladı. Ha işletden Nurcana. Davay geçmesine şu tema. Yo men gidem ağam o tema geçem. Geçme şu tema. Geçme ben bilen. Agnostik seret sen bir daha o tema geçem. Sen men dinle bir mut. Sen köp dinarlary köplünç gorkokluk bilen onun goýunlaşdyrmak politikasyna diniň täsiri bar diýip dini ýigrenýän. Ýöne haşy gelen adamlaryň hemmesem imanam bar, Hudaýdan amorkýalar gelip gürleýärler hem gördüň dämi? Gürleme
Sen emme zady bilýän. Biz sen dolandıryan adamı gurulamak bolan. O ni satrat il dokunsa ayda aytıp dura. Yine ayet giden o berdi. Özlerdin diye berdi. Allah Resulüne ve ahiret alınyan bolsanız bize koyun diýär. Bize karşı gitmeň diýär. Sen halkın aladasın ed o halkın aladasın ed. Yo men oňa akylly gurulma diýjek bort meselesi diýip aýdyn. Oňa akylly gurulma. Aslan dininde wara aslan dininde ena taňam dinlemedi ya eger sen şol Hudaýyň ýolundan uýmakdan dine uýmakdan alyp galýan bolsa diýe. Ena taňam dinlemedi ya sen Gurban gulyň näme dinler adamy? Ya 5 wagt namaz okap adalatly ýurdu dolandyrýarmydy? Onu oňulen deňeýän aý. Ha? Kur'an'a ayet aýdy. Nura dinar mi? Son kudur dinar sıran olup o görünecek bolýa ol. Atak öňe wapşy meçhide de girmedi adam şol adam. Son kudur gorkusy götüne gir uran soň gorkusundan edýär onam. Gorku urdy öňki ýaly gepse de ýokdur. Oňa gezip gelende hiç kim Yo bollagan din maradal birje soragym Niyas diýäňizde bilýärmi? Niyas näme etdigim? Şonu aýtyp beraýda. Türkmen halky üçin Niyazyp göne aýtdy ogrulara baýlykda goýma ýokdur diýeni. Türkmen milledin diýe. Halkyň gözüni açýardy. Aşaňnak organ işgärleri näme edip görür? Naýjady iň bolmanlar. Oo. Bu näme diýär? Düýplük hemçilik diýär, aýryk goýber ya boldy. O näme o zat düýplük hemçilik? Kim bilýär ony? Düýplük hemçilik diýip aýrýar. Boldy. Billa nämeden billa ugada det tapmaça tapan ýaly. Aýtdym erkek bolup Serdar Berdimuhammedow. Şu aýran wezipeli adamlaryň näme kemçilik edenligini. Boynuny alyrsyn öňki ýaly. Hani öňler boynuny aşağı salyp egilip o ötünç sorap video çekdirýärdiler. Näme üçin aktivizm dörenden soň goýdy şu zatlary? Özgö taşylýar çünkü şondan özgö taşylýar. Çünkü bilýär şo bu oňa da ödüň näkär. Aşağınak işgärleň şolar ýaly paraxorlyk etmeginde, adetmeginde. Ýan ýakynam narhodyň dekanyny basanna şeýtdi bir aýal maşgala. Aeroportyň işgärlerini basanlaryny etdiler. Näme üçin ineden o? Ýan ýakynam şo zatlary etip gördüler, birdanam goýdular. Nidiňe düýplük hemçilik diýip aýtman goýmaly. Näme üçin? Çünkü bize material beresiler gelen owny. Biz çünkü buňa da sen günäkär diýip biz özüň görkezýäs. Serdaryň Gurban bolyň. Teret. İçeri İşler Ministri Mulikowy aýran nädip aýyrdylar. 3 tane polisiýa işgäri. Nämemiş? Eline radar alypmış, gidipmiş, özüne de protokol düzülmänmiş. Şo taýda protokolsuz şol barlyk işini alyp bardylar. Ýani şo barlyk ministrlik tarapyndan, polisiýa müdürligi tarapyndan ruhsat berilip edilmändir diýip aýyrmadylarmy Mulikowy? Onu senin aşağınaky şahsy düzüňdäki kemçilik üçin ministr aýrylýan bolsa, ministrlaň kemçiligi üçin prezident aýrylmaly näme? Ministrlaň kemçiligi üçin sen ministrler bastyňa bir giden hani no watyplan olong bulong hani aýyrdyňa bastyňa köpsüni. Senem bitmeli olar. 4 ýyldan aýrylýady çalyşyp. Böyle 4 ýylam 7 ýyl edip goýdy. Nura Hudaý taraplayın saylanan arkadağımız Hudaý taraplayın saylandı bu. Indi men aýtyp bersem bolýarmy? Näme etdi? Niyaz dini tarapdan gepleme ýöne faýyş dostum. Abi işte biziň ýaly gürler. Menim şonu diýen, Niyaz garaşsyzlyk alandan soň garaşsyzlyk alany üçin Balkanyň nebitini paýlady. Türkmen ondan Niyaz Türkmen elipbiýini tikeltýär, Türkmen elipbiýi hakyky Türkmen elipbiýi bedel, hakyky Türkmen elipbiýiniň 70% Azerbaýjanyň dili. Gelen başlary bu diniye geçti bu Nura. Gazy toğu muğda tutýar bilýärmi? Gazy toğu ömürlige muğda tutýar bolýar. Ýöne Niyaz näme etdi bilýärmi? Birinçisine halkyny narkoman etdi. Ikinçisine Niyaz ogurlaýar diýär, halky bilen paýlaşýardy. Bu wagtlar näme diýär? Bula ogurlaýar ýöne halk bilen paýlaşan nokta öldürýär. Arada Niyaz ogurlaýar, ogurlaýar, men ogurda diýmek, bular natural ogurlaýar. Bular yanlış durupsyň onda dostum. Niyaz öýdi ýe. Bolýar dost, diňle Niyaz döwründe sen 3 milyon aýlyk alsaňam arkaýy niyet ýa-da dogrymy? Baga näme?
Gelsene Taliba baş veren o. 15 milyon adam yeten baş o. veren o bu. Gelsene Taliba. Meni isat diyem o men talibim kolda yantidiňem ýanyňyzda men asaly çıkýanyň ýany ýöne prosesde Dini tarapdan gürleşýär Taliba gelsene sen. Den gelmeseň bolan o. İsa'da düşünüyorum da o Hudaý bardan. Bana da Hudaý bar diýdiňiz da ne şu derece. Sen düşünýän atulmy mala dessen. Zaten yaptığımız adam Senem götürýän. Menim Benim senem götürýän. Ýöne hakykat ýokluk köpeňide. Da ondan munan 2 sanaň video görüp 2 sanaňda okak gelip bara bäri kelip akylly gurulajak bolýaňyzda aslında hissat okaňyda ýok, bileňiz ýok. Okumasam bile ýaşdys ýurdun içinde näme bolup berän. Okumaýly bilýärsin. Ne bilýän? Yok üniversitede oturmak gerek ha bu daslar. Näme bilem ok, sonra aýtany. Bolup berenler, näme bilem ok ýurdun içinde. Näme bilýän? Yok adalet boýlandy. Bolýa bu 2020-nji ýylda 2020-nji ýyldan öwünçek Türkmenistanyň bilim ministrligine ýokary okuw 2-nji kursda 3-nji kursda gutarandan soň Moğolly mod ismany ruhsatname berilýärdi. Daja amanky kelip gutarandan soň. Näme üçin 2020-nji ýyldan soňra şol öňkü ismany ruhsat berilen adamlar özge bilimlileri 9 ay isledip 3 ay isten çykarmaly etdiler. Ondan sonra da birinci Balkan welaýaty başlady. O wagtdan Şemmiýewdi welaýat bilim bölümi. Ondan sonra da 2 ýyl ýana şeýtir daýat etdiler. 4 ay ýana isletmäni galan wagtlar isledip 2020-nji ýylyň 11-nji awgustynda Türkmenistanyň bilim ministrligi täze kanun çykardy. Türkmenistanyň okuw mekdepleriniň 2-nji 3-nji kursdan gutarandan sonra diplomy tak öňçe 2 kursy ýa 3 kursy okanlyk hakynda spravka alsaň, şolar pasta ýani mugallimet isletmeli diplom. Öyle da sana şöyle rejim yarayam da sana gerek bir şey. Bir adam yaranıp bulam adalet ya. Bir bulam istek daja Türkmen Türk'ün okuwçylary nähili bilimli, konkretni bilimli. Bilimler zat yok, dostum, bilimler zat yok. Lboy üniversitetiňkileri, Oğulhanyňkiler, Lboýsyňkiler, oturdy Türkmen Türk'ünkiler. Şolon garşyna çykyp biljek adam yok. Ýöne şola mekdepde mugallim bolup normal isläp bilen okuw, isläp bilen ýagdaýynda näçe berde oturtmak, aýyrmak, gürleşilen ok berde. Nädip ýykyp bolýar konstitusiýa zady diýe, prezidenti diýe. Şonu gürleşilýär berde. Goýaýda haýyş. Men aýjana, birinciden goýanym ýykyp bolýar. Birinciden goýanym bilen ýykyp bolýar. Ikinciden näme diýin? Näkim men 3 taliba pul berýäňi, Amerikadan virus getirýär, 2 tane adam jilaýsy bar, zombi diýäňi, zombi boý berýäňi. Talip gaýta bize pul berýär. Talip pul berýär bize gaýtym. Näme kimçiliginiz bar diýip. Şu üçden bolmadyk ýagdaýynda da bar. Kim näme dünýämekdim, hem näme Afrikaga gidip götürmede yaprak elimde agajaly şu da ýaşaýar. Sen de kinoň içinde ýaşap durýan sen ýalňyş. Sen öz düşünjeňde ýaşa ber dostum. Ýa men näme sorap duran, näme etsen bolýar diýen. Men şonu aýtdyňmy? Bolýar pikirine hormat goýulmaly, olar kabul eden eder etmän etmezdi ýani. Onu nime etmeliň, ýöne üstüne gitmek gerek. Gälle prosto olar öz pikirini aýdýar, näme? Siyasat iň kyn temalaryň biri we bir pikirde bolmak iň kyn zatlaryň biri adamlar siyasat. Şeredin daşary ýurtlarda, iň ösen ýurtlarda da bir parça ýokdur ýani. 2 san parça vardır. Iň az 2 san vardır ýani. Onun näme üçin halkyň 2% başga bir pikir bolýar, 50% başga bolýar. Ýani şoňa da demokratiýa diýilýär. Bir pikirde bolman biler, ýöne biz biriň pikirini hormat goýup, gürleşip biler, siýmek goý. Demokratiýa. Ýani onu aýten goý, gümol ýok, deport onu azad etmeliň de, ýöne ol bulam adalet isleýär, bulam erwetdaýdan ok, netijede biriň tarapdarymyz Gurwan ol otursunam diýen ok, uzak ýaşasynam diýen ok, arkada. Reji boss. Ol merhemetligini ban etme, ol bizinkili onu blog etme onu. Taliba İstanbulda şoň ýaly bir zat ba prezident lişni zat etýär, lişni bir zat etjek bolsa halk bara ayağa galyp bara milisiýa, Yunus, polis mekçileriň döwýär, o atýar o adamlar. Atýar o adamlar öldürýär o. Hudaýa we Taliba Türkiýede şoň ýaly. Men Türkiýede da
Salam. Parlament sistemi urmuş. Parlament bolsa iň gowda şol parlament esaty. Şo taýda çözülmeli, şo taýda goklaşmaly. Premo Taliba halk maslahatyny telewizorda goýup berseler, dinlesek bilen bir şu mesele bir deputaty dinlep görmedik, vi dinlep gördüňiz mi telewizorda? Bir deputatyň fikirlerini dinlep. Watan dinlemedigime 10 ýyl boldy. İçindekilerim var ha. Prezidentim gurulanowa, bizde bir diktir gurulýar hemme zada. Prezidentin hem aýtjak zadyny şey diýdi diýip aýtýar. Ey prezident, sen gurulaň, o meclis gurulaň, o doň ýurdu bir diktir var, şu tapyň ona şu diktire ýurdu. Yani diktir şu. Mesdaýdy. Murat Ali wa salam. Diňe şoň sesini eşitdim. Ferada öňkedek näme diýip? Nura agnostik nerwiştetde bir atym NASA'daýyn haýyş sizden ruhsat berseňiz. Ferada hergedek diýäňiz da ýurdu barıň diýäňiz bolan. Siz innik çağırş etjek wagtyňyz ýurtdaşynyň hakyklary aýtdyňyz öňkedek biri näçe berýäňdi soraýa diýäňa. Yurttaşynyň hakyky şonu finansiýet etjek, palibom, şonu bir çağırş etseň wara, lismen bilen Nura muzika adamdyr şolar. Bir müç dinleýärsin gara. Aýdyň razym azym. Öňkede aýtdyňyz diýen, näme çağırş edeňizde kimse jaňat näçe berýäňdi soraýa diýip aýtdyňa şey diýerler diýip. Şu innik çağırş etjek atyň diýen biram TikTok'da çağırş etsen, yurttaşın gelip gören onlara hemmede finansiýet etdi. Şu berýär kim näçe 100'den versin, 200'den versin, 300 dolardan versin, 500'den versin, hemmeksen berýär. Hiç hemen öyle etjek. Talib ağa müzik adamdır. Nura adam müzik adam. Bolya bro, bolya. Talib ağa. Yani öme gerek yok. Talib ağa. Ali bir mutbeýlik ağam gayrat et bir beýlikleňem nemelerini bölüm kirlerine. Sözün bölmeliň. Azim. Taýda ağam gayrat etmez bu. Azim gitti janwara. Men hiç kim gurlan olar, uşka. Ben gurlan şoň deregine. Sen sana eşdilen ok. Sana eşdilen ok eskarep o sen internetinde problema var. Sen beýlikleň gurlan eşden ok sen. Ne talibi kiminkin eşden bolmaly sen. Käwat şu Türkmensana şonu ýalan bolýar. Arada da boldy men efirimde bir gurla otur. Asıl eşden ok ena biz o. Tak, näme diýjekdim watandaşlar, adamlar 25 men neşeyle bir plan var. 25 sanak janyndan geçen bolýar şu watan üçin janymy merme taýýar diýen 25 sanak aratyr, ýokary bilimli, ýokdy, alymy bilimi bo bilimli ortaly bir adam gözleýär. Yani men işe gözlän ýaly ýylan edäýmesek bar. Şol adamlar Ağzı birlik bilen efirler, videolar çekmeli, görüşmeli. 20-25 sanak adından adam bir uğurdu hemmemiz den olup bilýänizmi bir näme hor olup aýdymaýdylýar şol ýaly 20-25 adam halky çağırş etýärmi. Bir 7 milyon halkyň içinden 25 adam çykmasa o nähili bor. Yani şolaňam hemmesi aktivni görüşmeli, çağırışlar bolsun, video çekmeli bolsun. Belkem halk şol adamlary dinläp, bizi dinläp, bizim sesimiz bilen çağırışymyza gulak berer. Halka da şu çağırış etmeli. Biz inni konstitusiýon haklarymyz boýunça nämet mesleýär saýlaw saýlaw bolsun. Biz senin möhletine de garaşmak isläýämiz ok täzeden saýlaw bolsun diýip halkyň köşküňe baryp saýlaw talap etmeli. Konstitusiýa gawat gelmeýän zat barmy şu wagt men aýdan zatlaryň içinde? Ýok. Polny konstitusiýon hukumat şol. Biz isleýäs Aşgabada baralyň, köşke baralyň, konstitusiýon haklarymyz esasında täzeden adatdan naşary adalatly saýlaw isleýäs. Biz atadan ogula geçmegini isläýämiz ok. Sizin ýurt dolandyrmaňyzda isläýämiz ok. Biz täzeden adalatly saýlaw isleýäs. Sizin hem postuňyzdan çekilmeňizi isleýäs diýip
halka çağırış edilmeli. Bir meşsana adam şonu bir de koşup bilecek adamlar. Ay eğer men gurulsam ay men otayda ecem ma yok gelinim ma yok çağıram ma ya planım kakam hasta ecem hasta onyalık mesele tapılacak bolsa men yeni aydan etcek adam çıkalgasını tapya etmeyecek bahanasını tapya. Toyist eğer onu edilmeyecek bolsa onu başa gelene çıdapçık awa näme bir de günwer köstelör şonu da radi bolup yaşamak galya. Eğer başka çıkalgalaram bar ýöne ana ben finans gördüm 30 martda finans gördüm. Men lişni öde adından aýdýan hani Talibun bir programmasy bar. O Talibun kinam dinläli. Ýöne men ana 30 martda meçidi üşeliň diýemizde. Tuvalamy üşüpsiňiz, barypsyňyz, sag bolun. Ýöne näme şunlar soňy hereketiňiz bolmady. Hereketiňiz bolmady. Onu durmuşda onu yaşamağa mümkünçülük bar da onu henidem. Sesiňiz çykmaýan bolsa, şo taýda bir hemmeňiz bir pikirde ýöne nujel şo taýda bir iş neme dip başlarmy. Bolunu eger köşke barmak meselesini 25 adam bolup çağırış edip göreliň. Yani ikimizin sözümüz belki geçýänler, belki aramyzda sakallylar goşuljakdyr, goşuljak wadyr, belki her hili ýaşdyr, gatlakdan vardır. Intelligensiýaň wekiller goşulsa oňa ören şat bolurdyk. Barmy intelligensiýaň wekillerinden bir de goşuljak? Aýdymça adamlardan, TikTokerlerden zatlara goşulyp biljeňiz barmy? Watanyňyz söýüňiz okmy ýa? Bar watanyňyz söýüşiňiz şo baýda söýüşiňiz ýalymy? Baýda söýýän, o ýöne halkyny näme bolsa şo bolsun. Baýda söýýän, ýurda näme bolsa şo bolsunmy? Şo bar watan söýüňiz şondan ibaratmy ýani? Diňe baýda söýmekden ibaratmy? Nura baydağı diňe Aşgabat söýýär. 4 vilayat iriz ýaşaýar, Aşgabat baý ýaşaýar. Ýollara pizdes, Aşgabat adam söýýär, ýallaklar. Aşgabatda bar ýana Nura diňe 2024-2025 maşylar, çüre batan maşylar vilayatda. Assalamu alaykum hemme. Beşsek yurdumuz dağar adamlar. 50 gepten belli gep. Beşsek gorku otursak, ay meniň onum bar, meniň munuma azar bererler diýseňiz, onu yurt dağar. Men size aýdyn. Biziňem adymyzdan belli, ýüzümizden belli. Owa birem ýerden ýeka çykmadyk. Ýöne näme şunlar şu zatlarda ine men nädip ine size soraw hemmeňize soraw. Yani şu zatlardan gorkýanlara, gorkçoklara soraw. Biz nädip talib ikimiz bu ýollar aşyp birlikde siz aşyp bileňiz. Biz aşyp bildik Hudaýa şükür. Gözüne basyp maşgalamam çykardım daja men şu ýola başlamda maşgalam ýurdun içinde değil. Gözüne basyp siz näme üçin edip bileňiz okşuny? Başka da ýyllaşdan edenler var. Alişer var, Abdullah var. Olar edip bilirler. Gürlän üçin olary uja Türkmenistan hökümeti bor olar gürlesin galany gürlemesine geçdiler soňa waka. Näme siz edip bileňiz ok adamlar? Näme siz geçip bileňiz ok şu näme ýani detani diýenmi ýa öňüňizde diýenmi ýa gorkuýny diýenmi? Hani edeýin diýen çykalgasyny tapýa, edip bilmeýän bahanasyny tapýa diňe. Bahanaňyz wa bolsa onu biz barzat başarmaýar. Onuň gaýdusyz bolmaly, barzat etjek bolsaň. Gaýdusyzlygyň görkezlenmegtiň garşy tarap seň düşmanyň olar ýaly güçlü däl, o elin çekýär sizden. Ol sizi bir sellem gorkezjek bolup çağıryp edýär, ondan soň görýär edýär. Ha. Bula gaýdusyz muny gaýtyryp bolanyp geç inni kägeç diýär. Inni kägeç gitýär ondan. Size çağırmakdan bizar olsaň, siziň adyňyzam tutanok. Nura Tutundan ha men näme? Şu ýaňy Dalinyň aýaly bilen görüşdüm-de, indi şo oturdum bar etdim bolyn. Bir käbir soradym özünden. Şu taýda bir bilýän oturup bir şol Muhammed Ali'nin uruşa akçek olamakları aytdı da men dedim Müslüman neydi men gidip
Näme men biýüne adamlar öldürmeli zat diýip şu Vietnama uğraşak bolamaklar. Şu zat aýtdy da men şu taýdan bir soragym bar organda işleýänlere, zatlara. Siz musulman diýeňiz özüňizde. Ýöne sizin başlygyňyz size hem kanundan çykmaly hem de İslamda gadagyn bolan zady adamlara zulm etmäni buýrup oturýarlar. Kabinede çağırýaňyz, gorkudýaňyz adamlara, güýç ulanýaňyz, fiziki güýç, hökümete daýanyp haýsy dine, haýsy kanuna sygy ýaşaw edilýän zadyňyz. Siz özüňiz musulmanmy, özüňiz musulmanyň isem ýok sizde daşy bar. Men pikirimçe wara neme diýdiler, eşitişme wara organ işlerleň hiç neden namaz okumak ruhsat berilýän diýip bilýär. Namaz okumak ruhsat berilýän size. Siz Hudaý dälle Kurban ulyň saýladyňyz organ işlerleri. Belkem şoň üçin Allah Taala size ceza beresi gelýändir. Size berilen buyruk karşısında siz şolara karşı duru bilmediňiz ýani bor etdiňiz. Salam beşdämi. Olan etjä dini boýunça bolana gowmy? Ýöne biziň etişimiz. Olan edýäne dini tarapdan ýan bolana ok diýen. Dogry. Din, moral taýdan, hiç hile kanun. Вообще ни моральном плане, ни вообще духовном, hiç bir zat bolanok ýagny bir näme? Оправдание ýok düşünýärmi olar üçin? Yo, dogry, ýöne biziň edýänimizden dini tarapdan Nisa suret 59-njy aýat boýunça biziň edýän zatlarymyzdan bolanok. Näme üçin bolanok? Okap göragam saçy bidaýat. Aýsy aýat okujak. Aýtdy aýat. Nisa 59. Nisa 59. Okusunagam bir jymyň ondan soňra men aýtyp beray. Most men türkmençe ýa okujak adyr. Most men ýalňyş okandan. Okap görber. Bilen göz agnostik sana göz değmesin, ömrün uzak bolsun. Mala dese dünýäň kitaplaryny okap çykypsyň. Şu prezidentin kitabyny okamatdyrsın da. Ruhnamany oka ruhnamany. Ruhnaman niyası onun Kur'an hükmüne geçirecek bolu bilýän bolsaňyz da şonu. Oku diýen sen şonu bilýän toçkama toçka her sözüni. Mukaddes kitap diýerler ruhnama, mukaddes ruhnama diýerler. Özüne diýip takdyra modul Ben Nura awrdaýda, gaýrat edin. Taliba mektebe barıp okuwçylardan soraýan bolýan Türkiýede näçe milyon halk bar diýsen şonu bilen oklara. Näýli okuw bu Taliba? Agnostik senin tercümeçin kim? Hayti minemen. Men mysal üçin Diyanet işlerinin tercümesine terediyen. Nisa 59. Evet. Näme diýär? Ey iman edenler, Allah'a itaat edin, peygambere itaat edin ve sizden ulul emre idarecilere de diye herhangi bir hususta anlaşmalı takdirde Allah'a ve ahiret gününe gerçekten inanıyorsanız diye onu Allah ve Resulüne arz edin diye. Bu daha iyidir. Sonuç bakımından da daha güzeldir. Agnostik, yani, men bu tema barada aýtdym ha. Men bu tema barada halifatly urunny adalatly idareciler boldy. Halifatly urunny agnostik. Bular Hudaýdan gorkýan imanly neme idareciler. Düşündiňmi? Biziň başymyzdakylar olar däle. Näme Hazreti Ömer bilen deňeýärmi Gurban Gulyny ýa Hazreti Osman bilen deňeýärmi? Sen şiýleň düşünşi boýunça aýdatyňa. Sen Hanifeliň düşünşi boýunça aýdan o şuat. Sen aýda oturunyň şuat şiýleň düşünşi İrandan aýtsa. Ýok, ýanlış aýdýaň. Teret men sana bir zat aýdym. Agnostik. Mene Kurban terjime etdim şu wagt. Primer hökmünde. Başga diýem. Agnostik men sana primer hökmünde Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselamyň ahtygy Hazreti Hüseyin nädip zalyma garşy baryp göreşenligi barada, ýagny zulüm giden halka nerden gelýär esas? Menden mi? Ýok, bilýän Hüseyin barada iň soňunda 70 sanak adam bolup 4-5 müň adama garşy gidip Irakda Kerbela diýen ýerde öldürilýär çağı geçenli. Ýok, Kerbela däl. Küfe halky, Küfe halky. Şona barıp şo taýda. Näme diýä bilýärmi? Näme bolýar bilýärmi şo taýda? Şol halk bar, zulüm görýär. Şo halkyn barıp hat ýa-diýär. Biz uje ýadyk şu zulüm görüp diýär. Ondan soňra näme diýär sahabalar? Ýalňyşmasam gaýsy sahabany toşny biljek ýal barıp diýär. Gitme diýär, seni öldürerler, sen küwe halky ýaňly goýarlar ise. Şu wagt men gidip zalyma garşy göreşmesem diýär. Ondan soň hiç kim zalyma garşy göreşmez diýär. Onda diýjek bolýanyň, ondan Hazreti Hüseyin
Ýolundan pälinen adam bolýam ondan diýjek bolýam. Şoňa Hüseyin'in tarafı ola uca Alevi'li ağam. Yok, sen yanlış aýdýan. Ola uca Alevi'li. Evet, Talip benim Sen Aydoton'un doğru mı? Sen Aydoton'un yanlış diyemok. Yönü öldürülen yer Kerbela'da. Ýöne şo taýda zulüm için gitti dämi? Yani halk zulüm gören adam öldürüldü gitti. Bolada zulüm için gitti. Ne bilim? Görüşdümi? Durmuşunu dinlep bilen buşunan adam şo. Yöne bizimkiler Hazret Hüseyin'in Hazret Ali'nin yolundan giden oklara. Hazret Ali'nin yolundan Hazret Hüseyin'in yolundan İran'ına, Azerbaycan'ına gidiyor. Agnostik, sereto, senden bidar boldum senin var. Davay temanı dinine me uğurmasana. Sana sonra Yok, sen talip öz vasılı bir gurulasa bolýar. Assalamu alaykum. Agnostik, sen Nisa 59 masal verdin. Karşı gitmelerli ya dedin. Bidem sana Kerbela vakası bilen tuğd ettik mi karşı gidilýändigini? Bollu da näme ýöne temanı uzadyp gidip oturýarsyň ay. Çürütüp dem sen aydındadyň. Tema odadır. Meselen ýalňyş. Ýa-da öz aýdaryň özüň ýalňyşlady. Özüň mysal berip düşündirip oturýarsyň gaýta. Men sana aýdym, okudum da, okap berdim. Okuduk ana Hazret Hüseyin Kerbela'da görüşüpdir. Şo diýmek o diýäniň o olaýatyň sen oňa değişdi däl. Zalimlere garşy görüşüpdir Hazret Hüseyinem. Nursa elinde ya ki yankı ChatGPT'nin çıkaranlarına var. En aşağıdaki iki tane klat çıkardı. Son yukarısındaki mi aşağıdaki kavga etme koyadı. Bolya. Burada çıkarıyor Hakkında gurrun edýär. Yıkmalı şu çürükleri yıkmak hakkında gurrun edýär. Senem ýöne böyle oturýarsyň aý bu ýöne Qur'an. İşte diyen taliba. Oğlanlar çürükler yıkmalı. İşte diyen taliba. Dönüňiz hakykatda o ayırmalılar. Paka aşakta otur sen. Teredin adamlar. Yani zatlar var ha. Kim diýen bolsa da, näme diýenem bolsa tarihte nuskolary bar. Ol hakykatdan Hazreti Ömer ya Hazreti adalatly urt dolanýan. O Hudaýa çağırýan dinar ve ödem adalatlı bolsa şu 4 halifa döwründe hiç kim arda şikayet etmedi yani edip bilmeýär şeýle adalatly ýurt dolandylar. Şolaryň adalatsızlygyny hiç kim aýdyp bilmeýär. Şolar ýalak bolanlygyny şolara garşy gitmäň diýilen. Onu alyp getirýärler, Gurbanulada diýdirýärler. Hameneýde diýdirip oturýarlar ýene görnüde niýede diktator zalim Mao Saudi Arabistanyň bulan otur ol eýam 200'lük ol. O zatlar bilen bizi neme bilmersiňiz. Prosto göz görteli görnüp dura ha öz ýurdun içinde ikinci tort vatandaş şerade otur, dörede otur. Öz ýurdun içinde adalet ya kazalardan geçip prezidente ýüklenip otur adamlar ha. Şu aýalyň videosunu tapmadım Telegram'a murudun sana. Neme diýär ben bir Hudaýdan gorkýan soňam galyp asypne gorkýan saňa da wajat edýän çeken bir daýda bar ha. Kazaların edip gören zatlarını aydı otuyor, zatlarını aydı hemmesi serdardan han tamam bir zat o. Onun Twitter'da kazanın yukarı kim ardatacak? Nuri. Patsan ayırcak zat demekten Allah'ın karşısına gidiyorsun bilýän almay. Yok. Allah'ın karşısına gidemem dostum. Galip Ferit bir min teň bilen gurlaşyp bolýarmy? Assalamu alaykum. Wa alaykum assalam. Wa alaykum assalam. Enki düşnüklü. Diktator men, size karşı diktator, menem sana diktator, bana karşı gitsen Hudaýa karşı gittiňdir, Marat men sana aýdym. Paşa däl, prezident däl. Türkmenistan demokratik döwlet mi ya şeriat bilen alyp barylýan döwlet mi? Eğerde şeriat bilen alyp barylýan bolsa, aýdýanyz bolar ýöne demokratik olar, demokratik şeriaty karşı gelip oturýar, näme diýäňiz? Ondan sonra saýlan ya şeriat bilen ya demokratik. Türkmenistan dünyevi demokratik döwlet bolýar, dogry dämi? Näme üçin siz berk gelýän padşa Allah tarapdan saýlan diňe şonu ulanýar. Olanlar biz Türkmenistanyň konstitusiýony hak we hukugyny ýerine ýetirýär. Türkmenistanyň konstitusiýasyna adamlaryň jemlenmegine, mitinge ýol barmy? Dogry dämi? Miting etmeýän hak barmy? Bar, bir şo hak ulanýar. Hak bar. Nuru Ferit sen her kim maslahatyň oýuşda diýdiňa 25 adam zat Taliba geljek sonra.
Doğru. Hawa. Teret. Aha. Ya bir zada ne 400 tane adam atıyordu şu adına bizi görüp oturan her kimim yazdıran o yazyanım arasından ne koşuluşyanım ne men yalıkları. Ne hemşin himmemiz diýmedinde imni 25 adam diýdiň men şu interesni men. 25'ten çıksa da kail mene doğru maysam. Hemmemiz deyip bara adamları umutluğu iterenden 25 sancak adamının cemlenmeyi has realne da. Hemmen bolmajogu uju düşnükli yani. Şoň üçin bir 25 adam bolsa da men şoňa rady we men şoň bilen bir zatlaryň başaryljakyna da gözüm etdi. Çünkü häzir 200 adam diýen, 1000 diýen, hemmemiz diýen, ýamon bolmajak zatlaryny hemmemiz akylymyz ýetip dura. Şondan bolýany seret ne bol? Bolajak zat bilen etjek bolýanlar. Realny zat. 25 adam aten bir zada aklyň etdim, toşa şol adamlar tutsak ediljäni gözüň etdim. Amerikan watandaşy bolsa. Yok. Ýewropa. Yok, Amerikanda. Türkiýa watandaşy bolsa. Yo, sen seret o taýda sana proses etdirmeýärler, sen Amerikanam nemesi olar, sana o taý goýgermeýärler koşuň öňüne. Şeň? O kim sen goýgersin? Näme görürüm? Kim sen goýgersin? Yo, tutsak edip etmejegine gelerler ki tutsak edip etýärden okmy? Koşuňa tarawyna da seretdirmeýärler, sen Amerikan ol, sen nemes ol, sen Inglis ol, tapal diyor. Sen goloyna. Diýär, men bardım, koşka gülýärler. Bardım, dinleýärler, durýarlar, geçip bolýar, ýürek. Bardım, näme etdiň onu koşuň öňüne, näme etdiň? Ýeki joýlaň baryp durupsyň da näme etdiň onu koşuň? Näme etdim, problemam çözdüm. Talep etdi. Ne, owa bolýa problemini sen diýmediň, gyýgyrmadyň, men prezident garşy eýlen beýlen la. Diýdim, näme üçin bir topar adam diýdim prezidentiň. Munça bol bir köşkü goraýaňyň, näme üçin halky goraýaňyň zok diýdim. Bolýa sen diýen. Sen näme üçin diýdim, muňa üçin de bukulyp oturýar diýdim, näme üçin biz kösönmeli diýdim. Beýdi boss, seret bolýa sen diýen bolsaň sen onu seret prezidentiň özüne primo hatlan çykyp bordyň, bir gedek bar. Näme bilen? Prezidentiň özüne. Aha. Hatlan çykyp bordyňmy? Bolýa sen diýdiň men sana garşy eýle beýle men sen meni ustrap edin ok diýip şo sözleri ýazdyňmy aras? Yazdım. Men açot anana ok sen ýazanyň. Näme üçin anana ok? Men anana. Yazyan kana Marat. Yo, düşün talip. Hat Baranova Marat, Hat Baranova prezidenti. Marat näme diýjek bolýan ýani? Sen düşnükli Marat. Marat sen gorkok düşnükli ýani hemmemiz sen ýal gorkok bolmaly. Men gorkok da düşdüm, men senem taparň gerek boldy. Gorkok düşdüm menne. Gorkok bolan gorkok. Aýyrma, prosta. Ýa meselem çöldýän bolsa, hatda seredýän bolsa, näme üçin beýdip adam şumat efire gelýän talip sizinki. Gurlaýan man çykanda öwün maňa biri ýazýar. Men sen taparyn, men sen plan ederim. Näme üçin men problemam bar wagt aglap arzymaýdym-da hiç kim men tapanok. Men haqiqaty gurlaýan wagtym näme üçin men gözläp tapýar men düşünemem. Marat söwmelýärlik eniň wara normal gurlaş otyrdyň söwüniň üçin aýyrdym. Ya davancım üstlerime maňa da kendi ýalar olar ýalak. Talip, Amerika adam bardy. Amerika adam bardy. Dinle. 1,5 ýyldan bäri maňa jaňa diýerler olanlar. Talip Türkmenistanyň adamy gelip dur Amerika sen gözläp bör. Men dedim, "Nirde? Men adresimi aýtjak gelsin, näme edip bilýär?" Şol ýalak zatlar men samsykmy bolar näme? Sesi gitti. Sesin talip. Wagt barmy? Baba. Owa talip adam bardy. Teresap bol ýüzünden gelenlerler, zat edenlerler. Nähtiň aýdydım? Nirde adresini berjek gelsinler. Erkem dep berýän gelseňiz barmasa Amerika bolan däller. Gelin näme mesele däl. Şu ýüzünden barjak. Dura o hökümet işärdi. Gelip adamlar gopup hani heret gördüňmi? Hökümet işärek jogap bersin, sor berilýän soraga jogap bersin. Bork geçsin hökümet işärek. Gowda hökümet bolsa olar baranda jogap berebilýär, efirde jogap berer ýalar. Hökümet işärdi. Secde etmediňiz gallay şu serdar bilen gurban bola bar. Secde etmediňiz gallay. Galan da diýen bilemok öýüňizde de suratyny
öňüňizde goýup edit etýän bolsaňyz bara. Seni bilen Serhat sen Allah'can Hudacan Serdar bilen Gurban Gulu bir daşar ýolda uçup barýakan motory ýarlyp aşağı inmezmeken Allah'can Hudacan. Onu ýal çat ölmesin beýdime de. İkisi menen wagty. İran'ın kağıt kızı bulam gidayım mı kan? Allah'can Hudacan. Sen ýüzüň açyp bilýärmi köşke barar ýaly Allah'can Hudacan samolyotyň benzini bitip ýarylmazmy eken ýukarda. Adamlar näme beýle gorkaklygyny edýär? Köşke barmak nämemkä? Şoň ýalak bir problemamkä? Köşke barar ýaly, köşke gider ýaly. Bara köşke giden adam, bara onu dragada bar, olam gidipdir köşke. Olam gitti köşke. Efirede goşulýady. Mene şo günne o ýygrym mäşe adam bar ýa, diwestime şo taýyp bara ona murat goýarýarlar diýe. Lady Boss diýär, dälixana gitdiler diýär. Brejnew döwrüne adamlar näme diýerdiler? Dälixana gidip meni gitmediler. Men başa problem şu öýdäkileň problemi boýunça dälixana baramda, kontrola baramda. Ýürüýte adamlar geldi, şu adamlar köşkden geldi diýip. Taliba bir zat aýdaýlar, haýyş içime sygmandy orada. Şu bara Özbekistanyň prezidenti bilet şu adamlara ýyňlap eden wagty bara joň ýaly zatlar etdi, bizimki ýyňlap etdi bilen diňe buğdoy, atyz, garpyz diňe şoň ýaly zatlar gürleşýärler ýa, kuýet etýän hemen. Sevişme Ali. Kuýet etdi. Ali, sevişme Ali. Sevişemok. Sevişemok. Ýene bir ýedek sevsem aýyşy. Bollam. Yok, diňe atyz, garpyz, buğdoy, ýöne şu zatlar gürleşýärler. Şefkat Mirzaýewa seretsen hep ýyňlap eden wagty. Sen näme şu otaýynyň zadyny ýidiň, haram diýip gürler olara bara. Söwge. Bizimki da ihsat eden o kuýet. Yenem zat etgende bağışla ölün Taliba. Ha içim dolu ot yanıp var ya. Atagarayım. İlana komünistler. Menem Amerika var canım. İlana ko. Şoň üçin eden edip görler görüň. Prezident ilan bolsalar bir buyrugyny ikettirmän diýdirmän derdiler wara. Men saňa aýdaýyn Gurban Gulyny serdary organ işlerler komitet Milli Howpsuzlyk hiç ilan ok men saňa aýdaýyn 100% informasiýa şu. Tilaman toňum eden ne diýerler-de o. Korkanoklarym daja terdardanam Gurban Gulyny. Özler edip görä bulan diýe gaýtam. Şu Taliba yana barıp bolmaz mekene. Uf. Erkek ola. Barıp bolmaz. Soň wara men. Gaýra dedim meni maňa olar ýalda da aýtmaň Talip Can ile bele dip. Soň men wara men doga okap ýa-da ýan her gedek şonu aýdyňyza men Sesin gitti Talip, sesin gitti. Kän öwmeň diýen meni. Soň men şomy kaýdyp bara pelimden azaýmaýyn. Erkek haýyş edýän maňa ýüzüme öwmeň meni. Gaýra dedim men her gedek doga okuyan siz meni öwen wagtyňyz bara ýolumdan azmaýyn. İkiden çürü onun dönamsı doğraydığını onun oğda. Yo öwmen gaýra dedim. Doga meniň üçin wara iň gowzadyňyz. Doga dilegedin. Doga dilegedin meni. Menem grup inşallah men o bolýar. Menem gurbaşyň arkasyna ýykylaýmaýyn diýen. Yo doğrudan bir adama öwmerler. Peygamberimiz Aleyhissalatu vesselam aýdypdyr. Bir ýüzüne öwen wagty diýe alt şäge bilen ýüzüne zat sep diýe. Gaty doğraýdyan Talip. Menem adam menem Mehribanlar örtürüp başa gelin Taliba. Yok öyle zat olmaz. Taliba. Taşar yurttan prezidentimiz Türkmenistan'a geliyor. Yaş o odan çağaları saylap alıp öňünde bir aýdam aýtdyra hayran galyan ağam. Beýnisine goýýarda çağalaryň beýnisine şu wagtdan bilýärmi şu ul edip hara. Ul düşmany
öz nefsidir vatandaşlar. Taksto öz nefsini tanan, düşmanını tanayandır. Men size aýdaýyn. Hey bolýada. Can sağlık bolsun. İnşallah bir günü bara nesip bolsa emma zat gowy bolýar. 200 bin adam ayağa kalsa bara giýere deşik tapmaýar olup ýazyp oturallar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Waleykümselam. Tereden iň gowy edip biläjek zadyňyz aýdýan, hakykatdan meni birazjygam bolsa gowy berýän bolsaňyz, giýje ertir fajr namazyndan 1 sagat öň turýaňyz, täre dalýaňyz, teheccüd namazy okuýaňyz, 2 rekatdan 12 rekat için näçe okasyň ýerse, şo taýda dua dilek edin. Bizim işimiz gowy bolsun, işimiz ileri bolsun diýip dua dilek edin Allah Taala'dan. Inanyň maňa men sizden razy bolýan. Bratop. Amin. Men azatlıkta barksan men şu wagt adamlar mütkötüm suratymy aýryp gelip oturýan meňem gelýärdim. Azatlıkta barksan gurlanym ma bolýan ara ýeken beler bar trasesim tanaýarlar bir aýtylmy. Oldukan gurlamayın ýa-da şon aýda innik geldim de bir edilsek dikkatrak edin nemedik girýänler. Şo käbir azatlıkta goýulýan bir kesip goýulýar bratop bilýärmi? Men rönýal gurlan bir kısa nemeler ma videolar. Jemin Barsalar park kessin aýdy. TikTok takazat etsin. Yüzümüz sündürüp goýanny. Videolar şon ýala edip berýär TikTok. Görýärmi TikTok näl bizi atak edişin başgalara edýänler şon ýala edip bara. Edip iş saýdylan okýan. Videolarymyzy şon ýala edip berýär. Oğlum şuraya işlerden näderjek boldun diýipdirler gaýdypdyrlar boldy. Basım inşallah TikTok Amerika'da satın alýarlar, berde öz adamları var. Trump geçen aýtdy TikTok Amerika'da Nakarat etip bilmeselerin boynumy atyp baskı berýär. Bular Taliban ýysatça gören o bular adam basmany. Amerikan wekiller biz bilen habarlaşyň, bizde şeýle TikTok'un edenetliklerine garşy delil bar. O ulanırsan o TikTok'a karşı. Näle bir kanun yapýarlar, näçe kanalymyz yapdylar. Men işine kömek etjek şol boldy. TikTok'a karşı. Haramzadalar seherlat osursaňam jalyba edip ýatyrlar. Özleriniň küni goýan bolun ýok diýe bu diýe nemen pozanok diýe olon küni diýen bolun. Bizim videolarymyz süýnürip berip ýatyran, goýruň YouTube'da näherek güdümde çykyp ýatyr. Näçe sanak videomyzy jalyp edip aýyrtdyrdy hemmesini. Gorkýarlar da gorkmasalar aýyrdarlarmy? Aýyrsalar hem ara käde kanal açyrsaňam şonu da bara 400-500 min prosmotr alýar wallahi şükür bizim videolarymyz bara. Mene o barada şüphe de ýokly. Biz näçe kanal aýyryn bize satyn alarsınız biz täzeden açarys. Siz ýadamasyňyz bir ýadamasyňyz. Müňläp vatandaşlar müňläp pul berýärler o. Şular videolar aýyrtmak üçin bar, kanal ýapdyrmak üçin. Şo puly halka beren oklar, o garyp gatara beren oklar. Men akaunty baýyrmak üçin müňläp pul berýärler o. Görýän buluň näl haramdadydygyny vatandaşlar. Kazol şat şikamaýtdan senkinem ýapýarlar bastym galyňam ýapýarlar basym diýip. Görýän işleýänliklerini tutnamat şolum. Oğun men efirine girdim o. Basım kanalyň ýene ýapýar siýdiler. Haramzadalar işläp otyrlar bizim kanalymyza garşy. Görýän hakyky görüşden şular ýala edip kanalyň ýapýarlar. Akaberler bolýan. Özü ýapýan tak zat ýok ýerde. Telegram'a geçeceğiz ondan Nura. Telegram kanal yaman goýuşy. Sataya çöplerin elinle Nura. Ay geçmeyeceğin yeni açar. Vatandaşlar siz vakanız arkamız yere değmez inşallah. Ya kanal açan günüm sırada bunu yetirýäňiz sağ bolun yani. Yok evet. Yüzün atçar abi bırak yoksa yüzün atçar. Nura Действительно var mı dero yetirýäňiz bolun var biz parça. Instagram der bizo. Hadi. Aleykümselam. Täze parçaşak boldum. Inde gerekler öýden ara. Nura senin de efir açacak wagtyň seni çay al gapdalaňa çokolad aldy. Ýene ursan bolmaz. Surat möjüm kelle sor näme saýyp bilemok.
Dinge şunu efirde gürleşinler paylaşılýan içinde. Onun içinde de bir tobar çıkışlanma, onun beýleki azatlığın özgün kanalına da var. Ay men aýdym, tapdy, morlum, o diýmän. Adamlar mittirip soňratmam aýrym şu. Ay kardeş Ey ne? Nura- Yani da gürleýändik, bokurdağımızdan tutup alkysda gürleýän zadyma sutnama ba meňe. Galiba senden bir zat sorajakdym. Öldüren çaylar var aýdaly. O YouTube'da biri bara yaşlı adam bilet. Yaman gürlere anýerde ol adam, yaman gramatly adam ekene ol. Garry yaşlı, saçam ak, boyam uzun. Kim şon taleba? YouTube'da gürlere Azatlyk radyo, yüzünü açık gürle. Saçı ak. Sıçak. O näme? Pluton kim şol bola emasyn? Ya Plutmanlara. Kime şu yaman gürlere ol bara Türkmenistan'ın üstünden. Hayran kaldım. Bugün eşittim ha. YouTube'da gördüm. Geldi kariz yani. Yok, o odan gürleye. O Bilmedim odan. o talep geldi O kariz. odanca. O odanca. Alıp bilmendirmeyi. Ya yalan gurun ekene ha. Ular etmenler yalan eken ol. Çürükler bermez. Mäş adam Emme bu yola. ýan wiriýatlar, müň adam nerden tapýan diýe. 20 adam ekrana çykyp mertlerçe görüşýär adamlar. O 20 adam beýdip çyksa 20 tan parça döredip bilýär şonu. Olaň her biri geljekde bilýärçyny adamlar bolup bilýär geljekde. Öňün çekip bilýän bir zadyň öňün çekip bilýän adamlar bolup bilýär. Toýst o parça gurmak we oňa adam tapmak o ikisi bir zat däl, o biziň 20 adamymyz. Has halkyň öňüne düşüp medeniýetli gurulmaları bilen Ondan tatbiçik ýa-da her vilayatdan 300-500 adam tapmak bir de edil häzir mesele däl. Erkegim bolman eger bara erkekçe sözüm da halkara gurulmalar, döwletler ara girsin Türkmenistana parça gurdurma ruhsat bersinler. Barşyma hürmet almasınlar da. Parça gurup şoňa müň adam tapyp bilmesem ýurdun içinde hele mor şunu işim taşlayanam şondan soň. Müň adam tapyp bilmesem. Erkek bolsa gurban bolyň, serdaryňa mene wizi şu taýdan. Erkek bolsa şoňa ruhsat bersin. Parça gurma ruhsat bersin. Eger men şu taýdan müň adam tapyp bilmesem, ondan soň Nuri erkek sözüň aýtdyň däm hawa, erkek sözüň aýtdyň, başarmadyň gerekeni müň adam sana gol bermedi, sen arkaňda durmady, senem siýasy bar. Inden bu siýasatam goý terk etdiň, terk edýän. Şondan soň başarmadym diýän men boýnum alýan. Edi bilýärmi gurban bolyň serdaryň şoňa öňünde dur bilýärmi? Erkekçe men aýdýan şunu dinlä otur organ işgärlerim. Götünde gaýraty bar bolsa, daway özleriniň arenasynda urşaly. Taşary ýurtdakan ýapdyryp otyrlar kanalyň aňardaşdyrmaýarlar o. Şon diýen şon bir gaýrat bolansoň, gorkok namart bolansoň ýapýarlar da, nämesin başga. Türkmenistanyň içine talagadan maňa siýasy parti açmagym üçin ýanymda Taşary ýurdun wekillerem bolsun. Dursun ýanymda maňa kak polojno her vilayatdan 200 adam diýär da, jemi 5 vilayatdan 1000 adam. Men şonu 1000 diýjek gel. Şonu 5000 etmesem, her vilayatdan 1000 adam tapmasam goýajak şu zadylay. Ak familiýa gol berek şolonky. Ýöne erkek bollu maňa Türkmenistanyny şo partiýany açýançam maňa degme. Maňa degme. Türmäde batma, başga günäde ýönkeme, başga adam etme, tökme de atma. Degme. Erkekçe ýurda girmäne ruhsat ber, parti açmana ruhsat ber. Maňa şol ýurda işlemäne wagt ber, bir aýal wagt ber boldy. Bir aýyň içinde men şo 5000 adamyny tapyp golü bilen adalet ministrligine tawşyrmasam hele bolan bolayyn. Taşlaýar şondan soň şol işi. Polny. Şonu edilmesem. Bamy gurban boly serdar götüň çatýam şunu ýalak. Wiziň öňünde dur bilýärmi? Öňe maňa bolgusuz o taşşakçylar jogap bermesin o. Nura Prezidentiň ýanyna kadam şu sesime jogap bersin diyecek. Bir zat aýtjak, men eşitilýänmi?
Awa. İştiliye. Arada Serbiyada halka yağallı gördün mü? Protestler edildi. Ben Biliyor gördüm musun? ha. Awa gördüm. Serbiyan prezidenti biliyor musun näme dedi? Biz lüboy adamlar bilen diyaloga açıktır diye. Yani kim gürleşmek istese, halk gürleşmek istese biz şolar bilen gürleşmeye tayyardır diye. Serbiyan prezidenti diye, мы открыты ко всему диалогу diye. Yani lüboy adam bilen gürleşilecektir diye açık televizorda aytdı. Bizim prezidentimiz şu vaqtda çeni halk bilen bir tapar gürleşenini gördüňiz mi? Ruwan Gulynyň ýahyrdaryn saparmra towa çıkýady halkyň arasynda diýýärdi. Näl diktatram bolsa. Watan ýygnagyny diňläp bolana wa diktir gurulaýar. Ay, yuwaş wara menem efir ýapaýyn olanlar, menem işlerim bar. Gaýrat edin. İnşallah ertir bir gün efir ýene açylar. Köp sag bolun biriniň üçin. Allah hemme razı bolsun. Bale, sag ola. Davay dilek dua edin. Müslümanlar için, tutukdaki, siyasi tutukdaki doğanlarımız için, Dışişleri Müftüydü, Beylekler, Alişer Abdullah için dua dilek edelim inşallah. Sağ olun, Allah'a emanet olun. Minnettar hemme. Allah sen aç diyeler aşakta.